Salamu aleikum hormat adamlar. Garaşsyz baýky ýerip ýurdumyza täze öwrediler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepişimede başlaýarys. Şon, Gazagstan Respublikasynyň prezidenti Kansymžo Mar Tokaýew Türkmenstana resmi sapar bilen geldi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň Halk maslahatynyň başlygy Gurban Göberdimow Türkmenistanyň Halk maslahatynyň diwanynyň ýurdumyza resmi sapar gelen Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Qasym Jomart Tokayewi garşylamak üçin paýtagtymyň halkara howa mendirligi geldi. Soňra howa mendirle Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Qasym Jomart Tokayewi uçur gelip gönni. Paýtagtymyň halkara howa mendirligi Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Qasym Jomart Tokayewi türkmen halkynyň milli lideri, türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow mehirli garşylady. Hoga mendilinde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyz we prezident Gazym Jomart Tokayew Türkmenistanyň we Gazagstan Respublikasynyň döwlet taýdaklarynyň ömrüne turuda düşdiler. Soňra bir ýerde iki geçirildi. Ahluman arka dağmad, bilent mertebeli miýman, türkmen toprağyna meherli bärip, we ýurdumuda ritmik taparlar gelmäge çağıryp, qawlydyny üçin tüýsüröklere minnetdarlyk bolup, türkmen gadak gatnaşyklarynyň strategik häzete edigini we ehtýarullar boýunça oňly ösürlegini bildi. Şumlar bilen baglykda, aktytady almyň üçin köne medenete hyzmat taýyk boýunça, welaýatdaky hökümetary toparynyň möhüm

Soňra bilen tertip berme ýygnany, Gazagstan Respublikasynyň prezidentini resmi garşylamakda gara Sonra Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masalatının başlığı Kahraman Arkada Ahmet, Kazakistan Respublikası'nın prezidenti Kazım Zomar Tokayev ile birlikte Kazak halkının büyük akıllar şahiri ve yazıcısı Avay Kunanbayulu'nun heykelinin açış tavrasının You took me by the басшылығы ғаһырман арқада ассалаум алейкум қазақстан республикасының президенті қасым жомарт кемелұлы тоқаев хұрматты достар да Ассаламу алейкум, аса құрметті қасым жомарт кемелұлы аса құрметті түркмен халқының милли лидері түркменстанның халық маслахатының басшысы гурбангулы бердымұхамедов ассалаума ғалейкум қадірменді қонақтар Şu gün türkmen we qazaq halklarynyň dost doganlyq gatnaşyklaryna, uly taryhy waka, Aşgabat şäherini, qazaq halkynyň görnükli şahyry Abay kununyň ýadgärligi, Dawar Ali ýadyda asulya bu taryhy waka münasibetli size ähliňize tüýs jürekden gutlaýarys. Bu gün türkmen men qazaq halky üçin taryhy ашхабад қаласында қазақ халқының көрнекті ақыны кемінгер ойшылы абай құнанбайұлына арналған ескерткіш салтанатты түрде ашылады осындай елеулі сәтпен шын жүректен бәріңізді құттықтаймыз. Жылар. әдір құттықтаймыздаarа қатасылар d davorturkman xalqының turkmanistаnның xalq maslahani bg'i ahrmon 'urmanғұлы berdimuхамеov shun bilan so'z ber құрметті қатсушылар, сөз сөйлеу үшін түркмен қалқының милли лидері түркменстанның қалық маслақатының басшысы аса құрметті Берді гурбанғулы бердымұхамедовты шақырамызқаымжомарт Кемаревич, алмыта адамлар, гадырлы мехманлар. Мына биз шүюл горнуклы, сезде саде, ягъни гүнноорун мешхур, филосовый ойум ақыллары, 300 йыллык юбилени халқара дережеде гингден беллеп аgeçяп. Мынı вахма насветти туркмен фана о һәм даша дурли davaralar waralar geçirli. Şowun bolsa biz e, Paýtahtymyň e, Aşgabadynyň bu göbel günjewiň äki onuň hem azayp sehilinde da oňluk garag harhynyň beýik e, aşar hyrli. Bu noktamyň we soňky ýyşary e, aýy kunan waýynyň heýkeňiň aşyryşda wala syny geçirýär. Nä hormatly adamlar, men näsinin ähliňliğim bir Onda wara wena hem tüy çörekden gut toyan. Hormatly adamlar, hem yani türkmen we gazak halklary dünýäniň medeni ruhy gymmatlyklaryň bir ul hem goşunt goşdylar. Näçe yani wara da bi medeni mirasy düýüp ýoran bir giňden bu Halkara hem mühüm Awudi pedan hem biri warp turýar. Näki dogany qarqan öçmezek bu. Ýyzalaryň meşhur şahsiýetleriň, akyllarynyň we hem şahyrynyň mirasyny bir aýawly saklamak, olaryň eserlerini geljek hem nesillere ýetirmek üçin alyp baran işler uly hem ähmiýetde eýedir. Nämoňa mysal edip akyllar şahyrymyň maqtup 300

Şaýarynda bolsa beýik türkmen şahyry gündogor akyllar hem filosof hem maqtym boly praýyň hekele oturdurly. Bir iýul aýyna bu hem ýady ýary da war hem ýagdaýda açdy. Onuň üçin Gazakstan Respublikasynyň prezidenti Qasym Jomart Kemeş Tokaýew hem ýendir ýa-da yani.

Aşgabat şehirinde halkara formuli geçiriyar. Bu yukarı dereceli masada dünyanın hem de dürlü yurtlarından e, devlet ve hükümet yuvarlaşları hem de vakiletler e, katlaşarlar. Maktumuni Prahi'nin bir bakatına yitip e, bulmazok. Şahiyarana e, mirafi eğer uli medeni ve ruh ahlak hem hükmünne adamların ruhu hem dünyasında, hakidasında giyin hem orun alley. Onun köp tarafli e, dürücülüğü, dünya bir e, Türkmen halkının değer, e, tutuş hem günlüğor, e, günlü var, bedenini, ruhu özüşünü hem uli, koşant koşup, dünya devletinin giyincem e, halinatının ayırına, hem büyülüğüne de evrolli. Edil hem e, sonun yali, doğunluk e, kazak Bey oğlı we maaxallar e, şahiri Abbay Kunanbayew hem aga da Farna bir yazwuly edewiatynyň e, düýün hem e, tutmak bilen milli medeniýetini we hem soň hatda öz ömrüni ähli işleri bitirdi. Türk ak edewiatynyň oň e, dogan ulus we edewiatyna orun almakna örän ul hem goşşun goşdy. Onuň bey şahiri akıllar, filosof hem alım hep buna döreden eserleri usat kompozit hem hep buna azayıp sağlarım her iki nesiller için hem var bu sonç o ilham çeşme hol hem hizmet ediyor. Na hormatlı Kahramanzamat kemerimiz davara katnaşan hormatlı adamlar Şuun biz qazak e, doğunmuzu bilelikte e, patatımıza xine e, gudur seyliyakini qazak halkının beyik e, oğlu hem de akıllar şahiri abayin kunan bayin yadiyarik heykelem davarali yağdayda asyar. Meşhur şahir abay kunan bayin heykelini oturtmakten bağlı işlerim agatlaşan adamlaşan Hemme näde endir akam minnet talak bilir ýar. Gawa harxynyň medeniýet anany. Sunwatnyň öýümi, derwişleri, miratly ösýän orun hem bitiren. Äwai kunalmayym ýaz ýarynyň aşyga wat, şeýle hem asylma bilen. Seniň ähliňi di, endir akam

virahny näme dünýä ýaýmakda şeýle iki hem ýurdun arasynda hem dost sowany gatnaşyklaryny bitiren halmatlar üçin narhadaly gahrman serdarmyz Qazaqstan Respublikasynyň e, prezidenti Qasym Jomart e, Tokayew Türkmenistanyň e, maqtumuly e, Prag'in hem 300 ýyllygyna artym ýubiley e, medal bilen Filalamak bardam karara geldi. Men eger bi furzatdan peydananyp qadirli dowam qadim zomart kemer tokayewi bi jubiley filal oglan hem 1000 ýylyktan gutlayan we bi döwlet filal oglyny uly hormat bilen hem goşuryan. Sağ boluň. Μεν rather κόρδουρη, γάστα, την περνά τα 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 κόρδουρη, қазақстан республикасының президенті Құрметті қасым жомарт кемелұлы тоқаев шұңым сөз береі құрметті қонақтар қазақстан республикасының президенті қасым жомарт кемелұлы тоқаев аса құрметті арқадақ Мәлі мәлікгүлеевич ең алдымен сізге және барша түрікмен қалқына шынай алғысынды айтамын Hormatly arkadaq Qurbanly Mel Qulayev. Qadirli dostlar, şu gün iki urdun ruhu medeni durmuşunu ayrı tin günler. Aşgabadın ajayyp günje günni qada xalqının beyk şahir we aqıllary Abay Kunan Mayurunyn yadigar Muni türkmen dogonlamadan qada xalqına ayrı tin hormat sarpatnan aydın beyan qataplayan. Ilki bilen hormatly arkadaq Qurbanly Mel we prezident Ferdar Qurbanly bi atırlı başlangıç gollanyg üçin tüy sürökten hoşarlık bildirýän. Abay dünýä meçhürnäki ajaýyp şahsiýetdir. Onuň eserleri tutuş adamlaryň bagadyny ýetip bolmajak mirasyny urulýar. Dünýäniň köp şäherlerine abayyň ýadygärlik dörünüşdirilýär. Beýik gelýär ömrüni halkyň aň bilimli bolmagyna başlady. Köp zady bilmäge çalyşdy demek bilen abay alym bilim medeniýetini öňüzdirdi. Ol ýerdeniň gaýtaran majak eserlerine müdümi halkymyzda watan söýüjiligi, dehmet söýürligi we bilimlere bolan söýgüni terbiýeledi. Adamlar insan pürgürligi, hoş niýetliligi we pehim paýgatlylyga çağırdy. Aşgabatda abayyň ýadgarlygynyň açylmagy biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dogunlyk gatnaşyklaryny mundan meýläkde pogtalandyrmagy gönükdirilen ýüreň wajyp başlangyçdyr. Bilşiňi diýeli, şu ýyl Astanada türkmen halkynyň beýik akyllary Martin bir yadigarlık Türkiye halkların ekliği için umumi olan bir acayip şahsiyetin doğum gününün 3 yıllığına kavatlanıp dikildi. Kadıgstan'da Martumlu Prag'ın şahsiyetine ayrıtin mehirlik kemde bu ihtinç duygusu veren Karalya. Abayın ve Martumlu'nun eterleri Türk medeniyetinin kıymetlidir. Bizim umumi borcumuz bir kıymetliği ayı onu hem de gelecekin eterleri getirmekten Dua matlygyny mysallar ören köpdir. Bizin halklarymyzy bütew kökler, umumy taryh, dilin we medeniýetini meňleşligi baglaşdyryýar. Şe niýremet biniýadyny etahatna, biz bir köi sagajyk gatnaşyklara yu. ýol goýduk. Şol gatnaşyklar bolsa, ädirki watan strategik gatnaşyk gurunyna okuwdy ösürliýe. Mening Türkmenistanyň şuňki reýsimi de param, aýdyň Beyik abayın yadgarlığının Qadaq Türkmen dostluğunun nışanını ürüljüktüğünü bir inan yan. Qoy Qadaqstan bilen Türkmenistanın arasındaki ilaraşıklılık we üýüdary düşünşmeklik müdimi bolsun. Türkmen halky hemişe baqtly bolsun. Türkmen halky her qaşanda mäňge baqtly bolsun. Rahmet Sonra Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masalatının başlığı Kahraman Arkadağımız ve Kazakistan Respublikası'nın prezidenti Kazım Zomar Tokayev, Abay Kunan Bayülü'nün heykeli naştılar. Sonra Kazakistan Respublikası'nın prezidenti Kazım Zomar Tokayev, hem de Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masalatının başlığı Kahraman Arkadağımız heykeli acayip ve büyük kazak söz ıssadını sarparadılar. Heykelin ımumun beyikliği 7 metreden kuraktır. heykelin yanaşık yerlere abadanlaştırılıp, bağı vossanlığı uğurlıptır. Vakanın günlü gürün büyük akıllar şahiri Mağtumlu Prağay'nın doğulun gününün 3 çizirliğinin halkarı derecesinde bayram edilyen yerine geçirilmegi ayratin manu mazmuna yedir. Aşkabatta üyedorşu kompozisyonu üyedine cemleyen meşhur qazak şahirinin heykelinin bina edilmegi iki halkın medeni ruhu gımmatlıklarının ımumluğunu, diyet desurlarının mengdeşliğini esaslanyan qatnaşıkların Kädirizäre çıkarmaňyň möhibet taqy beýan boldy. Dabaralary tamamlanandan soňra, Gazagstan Respublikanyň Prezidenti Qaryn Jomartowqaýew bir ýerden ugrady. Soňra türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň Halk maýa teatrynyň başlygy, gahryman arkadağym, himmeler islelikleri arda goýup, bir ýerden ugrady. Şeýlelikde, bu günki wakalar türkmen gada gatnaşyklarynyň gulybaşy taýryhynyň çuňlugyndan alyp gaýdýanyny we bu netijeli gatnaşyklaryň häzirki döwrüň ruhyna qabap derejede üstürlenligini has aýdyňlygy bilen äşgar etdi. Munyň özi taryhyň, milli diýip de we medeniýetleriň ümumlygynyň we bu gurda ýoly goýulýan hyzmatdaşlygyň uzak geljek nazarla ýanynyň aýdyň tut namasydyr. Ýurdumda resmi täparlaryň çäklerini Gazakstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew Ak mermerli Aşgabatyň gün orta künce gün nerleşeyen bilin taşlı qarışlılık binasına gülle sesini koydu. Eğer ki de Türkmen qadak katnaşıklarının yukur derecede ötsürmögi nuskoruk hiyatiyeti iyi bolia. Sonra Qadalsan Respublikadın prezidenti Qazım Jomar Tokayev matasikletçilerin hormut dinamının uğrotmağını Türkmenistan'ın prezidentinin oğuzhan köşkler toplumuna geldi. Bir toplumun merkezik yerlergesinin önünü prezident Qazım Hurmatly Prezidentimiz Tirdar Berdimuhamedow meharlary qarşylygynda Döwlet taýdanlaryň köşügi içine girip Türkmenistan we Gazagstan Respublikasynyň resmi wekilletleriniň agdarlar bilen tanıştırdylar. Iki ýurdyň döwlet taýdanlarynyň öňüne resmi surata düşmek tabary tamamlandan soňra, hurmatly Prezidentimiz Gazagstan Respublikasynyň Prezidentini Oguzkhan Köşküler toplumynyň arowaçlaryna çağırdy. Bu ýerde ýokur derejedäki iki çäk gepleşikler geçirildi. Döwletler tarmada Qazaqstanly kärdeşine Türkmenistana resmi taparlan gelmek bara daq çaqylygy qabul edenligi şeýlegem ertir beýik türkmen şahyry Gunnogorun aqyllary we filosofy Martmun Praginiň dolgunlygynyň 300 ýyllyk ýubileýine başlanan halkara forumyna gatnaşýanligi iki taraplan strategik hyzmatdaşy göstermäge we giňeltmäge goşan üçin minnetdarlyk bildirdi. Hormat prezidentimiziň belleşigi ýaly bir duşuk biziň ýurtlarymyzyň ýokary derejeli ýol şu 5-nji şeýle duýuşçularyň ýerlerini geçirmegi Türkmenistan bilen Gazakstan Respublikasynyň arasyndaky goşnyetli goňşuluk gatnaşyklarynyň ýokary derejedigine we gatnaşyklary mundan meýlekde berkitmäge we giňeltmäge iki tarapyň hem gyzyklaryny bildirýändigine aýdyň şaýatlygy diýe. Bizim ýurtlarymyzyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlyk ähli gollar boýunça diýip we anyk Ülke başlanmalar Türkmenistan'ın Qazaqstan bilen dostugunluq atnashyqlary munun möhletde berkitmegi, poqto maqsetini ýaňyly, ni? täze ykdysady we insanperwer ruhumlylygynda lilikdäki işlerde goýumetmegi taýýardygyny belläp, şu gün geçiljek gepleşikleri Türkmen-Qazaq hyzmatdaşlygyny hil taýdan täze dereje çykarmak üçin uly mümkinçilikleri arşaqtygyna aňladyrdy. Qazaqstan <gadal> Respublikanyň Prezidenti Kadyr Zhumart Tokayev Aşgabat gelmegi çagyrygy, bu meherli karşylanyşy üçin hoşallyk bildirip, Qazaqstan üçin Türkmenistanyň ýürek ýakyn yurdugyny we strategik hyzmatdaşlygyny bellädi. Qazaqstanyň lideri Şelekim ýokur derejede geçilen ýedikleri duýuşlaryň möhümligini aýtdy. Bu ýeduşuklar köp görnüşde hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin niýet bolup Kazakstan energetika, ulog, logistika, meden ansan perer ulgamlarda we beýlik gurlarda Türkmenistanyň agtywarly hyzmatdaş bolupdy we şeýle bolmagyna galya diýip prezident Gazym Jomart Tokayew aýtdy. Şonda döwlet ara gatnaşyklaryny pogtrandyrmakda, hemde ösdirmekde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdim Komedowyň şahsy hyzmatlary aýra tenbelendi. Türkmenistanyň halkara uly sarpa we yurdumyň tewit we ekonomik hukukdaky öpüşetmekdäki tarlamny goşandyra ýetdi. Şonuň bilen maýallykda goňşy ýurdun ýöderi ýa-da gatnaşyklara 2-nji nobatda Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkary guramalarynyň çäklerindäki gatnaşyklara taýýardyg täsirlenildi. Taraplar şeýlekem tewit we ekonomik gün tertibiniň ýöderi gyzykdyrmy bildirilen möhüm meselelerini birnäçe boýunça pikir Төрө гейплешлер Фолтантанжар далына 2 йордун расмий вәкилләрдәнин агъдаларының катнашмагына киң ишен дөйүмде дәвам итте. Урматлы Президент Эмир Президент Хакимҗамәр Тукайев уыгадарсан республиканың вәкилләринең агъдаларын мехерле мөяреклеп, дөреслекле йордун лидерының шу расмий таппарның бинең йортларымының арасында хөрмәтле оңшлык катнашыкларын, эндә оңшлыклы хезмәттәшлек, буның мөйләктә бу торандырмага, хезмәттәш катнашыкларның керемле киңәйтмәге, катнашыкларның тәэби гелҗеге улы Şeýle görnükli şahsyýetler türkmen halkynyň akllylar şahyry, Mahtumuly Pragynyň, Garaqşanyň paýtagty Astana-da, şahyry, filosofi hem-de magarypsy Abay Kunanbaýewiň Aşgabatdaky ýatgarlyklarynyň açylmagy türkmen we garaq halklarynyň dost doganlygynyň aýdyň nişan bolýar. Biý dawaryl çäreläde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maýramatynyň başlygy, hormatly arkadağymyň gatnaşygy aýratyn belliklerdir. Türkmen Gara hizmet taşyňyň maary malumuny eýsemme bermegi üçin öwrüleri ýetileri dol düşünmek bilen çertlendirilende. Türkmenistan halkara işlerini Gara Gasan bilen bilelikde dünýä hukuklygy we adalatlyk Birleşen Milletler Guramasyň esas goýýan resmi nämelerini birik eýermek ornuna çykýar. Şunun bilen baglylykda hormatly Prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasyň Baş Assambleýasynyň biziň ýurdumyzyň tarapından öňe sürlen 20 ýylyň kararynamyň Gara Gasaning artdyryş bolup çykýandygyny Ýerigereginde Türkmenistanam Gazagstanyň halkara tagallarlaryna uly ähmiýet berip, netijeli garaýşlaryny we tekliplerini ýerigdir gollaýar. <laughs> Twitter nuklugyny we howpdolaryny berkitmek häzirki döwürde aýratyn ähmiýete gider. Şoňdan maglykda döwlet başlarymyz bu mesele ýurtlarymyzyň garaýşlarynyň üýtgüsizligini we ýerigderligini bellädi. Türkmenistan bilen Gazagstan Merkezi Aziýanyň we üçin diýen bir kimde netijeli usullaryň döredilmegi urunda çykşy Merkezde Aziya devletlerinin başlıklarının konsultatif duyuşukları tivit hizmetdaşlarının neticeli hoş niyetli qonşuluq qiyadetinin ayğıtlı şertlerinin biridir. Onun şuýlyň agust aýyna Astanada geçirilen nobat taýyhym ejlisi beýer tarapdan hizmetdaşlaryň möhüm wakaty boldy. Owan sana hyýady biziň gepleşiklerimiziň aýra tin meselesi bolup durýar. Biz owan meselesinde halkara birleşigiň özüli bilen Birleşen Milletler Guramasynyň paragatçylyk derejesini köçürmegi has iýişden we giňden Türkmenistan men Qazaqstanyň Uwan urwaýça hyzmatdaşygy Uwan sanyna aýdylan öwrenmekligi bu ýurdun ykdysadyetini hem de durmuş ulgamyny dikeltmekde ýüreň peýdar bolmalar. Bu ýurt täwirtin we dünýäniň hojulyk gatnaşyk programyny giňden çekilmeler diýip adaplaýar. Parahatçylyk meselelerinden başga da biz howanyň ýaramaz netijelerine garşy görüşmek, merkezde azy täwirtiniň bu täwirtilerini aýagly we ereje peýdarlanmak, aral meselelerini çözmek ýaly möhüm ugurlar boýunça tagallalary mundan Şu meselede Qazaqstanın aralı xalat etmen xalqara qatnasyna netijeli başlyklyk edýänini aýratyn bellemek diýip döwlet daşlarynda aýtdy. Qazaqstan Xadar <laughs> deňizi boýunça da Türkmenistanyň <laughs> goňşusydyr. <laughs> Biriň <laughs> iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşdäki hyzmatdaşlygymyz Xadary paragatçylygyň, goşnyýetli goňşulygyň, alaşaň hemde ýöredäri bir wagt hyzmatdaşlygyň deňdine öwürmegi Bu Teýutag serdik gatnaşyklar barada aýdylar. Nä bolsa, Gazagstan respublikasy bilen bir ulgamda ýurdymyň köp ýerlerinden märe ygtybarly hyzmatdaş bolup durýar. Şoň bilen birlikde iki tarapyň mümkinçiliklerini haýyş netijeli peýdalanmak üçin şertleriň köp tögü Türkmenistan energetika pudagynyň hyzmatdaşlygy we giňeltmegi bir ugurda Bizim umumi işimizde EYM amala aşırılan iri energet olan Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kıtay gaz geçirsini bilimek olur. Cumhuriyet Mahallıkta Hormut Prezidentimiz yurdumuzun Kazakistanlı hizmetlaşlarımızdan birlikte energet eriştirilerini iyi vermeli ve ıslahşır geçirmeli düyüplü arttırmanın mümkünçlüklerini teyretmeli tayyardan tasikledi. Ulu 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 Bir de günnögör gün matargemde demirgazyk gün orto gurlar boýunça ulugy ýaşary geçerlerini emele getirmekde. Türkmenistan bilen Gazakstanyň giň mümkinçiliklerini bardygyndan uralyat. Şoňdan maýlykda Pars aýlygyny näkwe Hindun maýnaky deňiz portlaryna çykmak bilen Hazar deňiziniň günnögör kenarynyň uly boýunça ulugy geçerlerini döretmäge hem-de onuň doly işlemegine Türkmenistan we Gazakstanyň gatnaşmagyna aýratyn ýetmet berýär. Kazakistan, Turkmenistan, İran demir boyunca daşalyan nükleerin mütçörlerini hat arttırmağın. Hazar denizindeki Turkmen maşı Aktaw we Kuruk Turkmen hemde Kazakistan portlarının üstünden multimodal ulu gatnawlarning mümkinçiliklerini bellemek siyasiyip hormatly prezidenti bidaytdi. Iki ýurdun awtomobil ýollarynyň Russiýany Türkmen bölegi ýakyn geljekde döwrüp başlanyp başlanjak. Türkmen maşy Timirbaba, Aktaw awtomobil ýolunyň uly mümkinçiligi bar. Bizim yurtlarımızın işin hizmetlaşı edip bilecek beylik kurlarının arasında ağrı sinagı toplumi, himi sinagatini, masin kurlaşıgını, dokma yönümçüğünü ve bir neyatçı beylik bu dokları gürküzü bilersiyip dövlet taşlarımızı beledi.

ýigiderle ösdürilýän we giň edilýän medeni insan töwrün hyzmatdaşy Gazagstan bilen gatnaşyklarymyzyň ýüren möhüm ugry bolup durýar. Şu ýylyň iýun Astanada Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirildi. Dedim taparanyň öň ýanyna bolsa Aşgabatda Türkmenistanyň ýylatyny ýüren uly gyzyklanma döreden Gazagstanyň medeniýet günleri guraldy. Alamyl gomoynça hyzmatdaşy etmäge has uly üns iki ýurt üçin wajyp ugrylardy, lilikdäki almy barlyklary ýola goýmak zerurdy diýip Şoňrada bu gura iki taraplaryň hyzmatdaşlyk boýunça resmi namlary taýýarlamagy girişmegi teklip edýäsi döwlet daşlaryndan aýtdy. Hormatly prezidentime de bugünkü duşuň iki taraplaryň hyzmatdaşlygy giňetmek üçin iki döwletiň mundan meýlekde ähli derur taýlary etjekdigini tassyklaýan anaýtdy. Muny gol çekmek üçin taýýarlanan resmi namlaryň toplamam Döwlet daşlarym netijeli iş alyp baranlygy, strategik hyzmatdaşlyk meselelerini gyzyklanma bilen jikmejik ara alyp maslahatlaşmaga taýýar dogy üçin prezident Gazym Jomart Tokaýew we Gazagstanyň wekilleriniň ähli agdalaryna minnetdarlyk bildirdi. Soňra Gazagstan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistana gelmek barada çaýrygy we bildirilen mehmanlaryk üçin ýene-de gelek koşarlyk bildirip, biziň saparyna uly Vaqa umum maqsada getmekde köpürli döwlet tarih gatnaşyklaryny hil taýdan täze derejede çykarmakda möhüm edim bolup durýar. Prezident Gazym Jomart Tokayewiň belleşi ýaly, Qazaqstan bilen Türkmenistan köpatarlyk dostlygy, goşnyetli goňçylygy, bitewi medeni we taryhy gymmatlyga dayanyp bir kemde taýdaşykly gatnaşyklary ýol goýdylar. Şu gatnaşyklar bolsa strategik hyzmatdaşlyk ýetäsinde ýerler lösürýär. Bizim ýurtlarymyzyň arasynda we hyzmatdaşlyk hökümetleriň gurbanyça hazyrky iş alyp barýa. Bu dogara gatnaşyklar pukturandyr diýä. Köp taraplaryň düzümleriň we mekanizmlaryň çäklerini netijeli hyzmatdaşyk etmek bilen taraplar Twitter we halkara gün tertibiniň köp meseleleri boýunça ýagdaýlaryň ösüşini garaýşlaryň meňlestirin gürkäýärler. Qazaqstanyň baş töneýçisi dowam edip, şu gün iki çäk gepleşikleriň dowamyna iki taraplaryň gatnaşyklaryň möhüm meseleleriniň ara alyp maslahatlaşdyrylanyny ýerjek üçin onuň esasy gurlarynyň kesgitlerini

Hükümet ara toparının sayaklarında iyilikleri geçirilen duğuşuklar hem de işe uğurlar genişinin işi münü yardım ediyor. Hükümet ara toparının nova takım ediliği geçen hepte de geçirili. Çoğumlu birlikte Medine Ansan Perur katnaşıklar iyilikleri berkidiliyor. Kadağıstan'ın ve Türkmenistan'ın üyeları günleri üstünlüklü geçirili. İki halkın umumi ruhu medeni kımmatlıklarının genci kadinasını hasa bağlaştıran acayip şahsiyetlerin yadigarlıkları açırlı. Berent telewiziýa mihmanynyň berleşişi ýaly şu gün Aşgabatda gadak edebiýatynyň nusgawy şahyry abyň ýadgärlik gatly, şumalaqlap prezident garajy Jomart Tokaýew, hormatly prezidentimizde gadak halkynyň medeni mirasyny goldaýan ýanygy, şeýle hem özüni Mahtumuly Pragynyň 3 ýylygyna adatly ýubile medalyny goşurmak üçin hoşalyk bildirdi. Bu zatdan peýdarlanyp Gadakstanň başgyny, eýýet Türkmen halkynyň ajaýyp şahyr we aýyllar Mahtumuly 3 ýylygyny gutlady. Nuskov şahirin mirasy dünýä edebiýatynyň taryhyna altyn harflerden ýazyldy. Kazakstan bilen Türkmenistanyň gatnaşyklaryna haýy üstünlikler biziň halklarymyz tarapyndan ruhlanyk bilen garşylanýar diýip Benet Mertewel mehman etdi. Prezident Kazym Jomart Tokayew iki tarapyň gatnaşyklary pogtrundyrmak boýunça bilelikde ýetgärlärin tutuş merkezi Aziýanyň durnuklary üçin üçin etmäge mümkinçilik berýänini bellep, türkmen kärdeşine dowatlykly döwletlere gatnaşyklary pogtrundyrmak üçin ýa-da turgoşdy üçin düýsürekden hoşallyk Tebitara xizmatdaşy barada aýdylanyň bolsa, bu urdaky günü gatnaşyklaryň ykdysady xizmatdaşykda möhüm orny ýelýändigi belendi. Belentler tebelemi ýygman Türkmenistanyň Balkan welaýaty häkimligi bilen Gazagstan Respublikasynyň Mangistau oblastynyň hakimatynyň arasyna xizmatdaşyk laýbatda gol çekmäge taýýarlanylan meýilnamasyny çykyp, büýük tejribäni beýleki tebitlerde ýaýratmagy möhümdigini Qazaqstan energetik qolgomyna xizmatdaşyň eger tuly quwwatyndan netijeli peýdalanmagy taýýardyr. Bu ýerde degişli işler amala aşyrylýar. Şuň gepleşikleriň netijeleri boýunça ol çekilmäge meýilleşdirilýän resmi namalar bu ýolgomda yu ýöderi beýpiti xizmatdaşyny poýtrandyrmagy ýardym eder. Qazaqstan Respublikasynyň Bastonoy şeýleki hem uly ýetgişli gomda iki taraply bilen gatnaşyklaryň strategik ýetdiğini bellädi. Bu wagtda ýük üçin mümkinçilikler bar. Bilinçli ali demirgazyk günörtü ulo geçilgetning mümkin böle bolup turyan Qazaqstan Türkmenistan Eýran demir ýolunyň urny häzirki wagtda bir näçe sertdi. Bilinçli täbirim ýygman insan perur ulgamda gatnaşyklaryň ähmetini belläp, maglumly Pragaýanyň 3 ýyllygynyň bellenýän ýylyna Astanada Türkmenistanyň medeniýet günleriniň geçirilmegini we gahrman arkadaşynyň gatnaşmagyna beýik türkmen şäheriniň akyllarynyň ýadgarlygynyň açylmagyny Qazaqstanyň jemgeçiliginiň mehirlik bilen garşylanyny

Gengishtendirindaki gepleşikler tamamlanan sonra Teljukhan dağılına iki tarafların resmi namlara gol çekmek davrası olli. Devlet daştırlarının katnaşmağına Türkmenistan'ın Devlet Tavarlar Agentliği olen Kazakistan Respublikasının Prezidentinin İyiş Torunuş Müdürlüğü'nün Kazakistan Respublikasının Prezidentinin Teleradi Toplumunun arasında Uyodara Tüşünçme Kakımına Ektnama Turkmenistan'ın Daşar İşleri Ministerliğinin Halkara Katnaşkları İnstitutu bilen Kazakistan 2025-ci ilchun, Teuda Aqtasadi, Alamiteyan Kou Medina Khidmatta Chiklabatdi, Turkmenistanin Balkan Ulayatinin Yakimligi bilen, Qadaghsan Respurgozinin, Mangistau Oblastinin Akimatinin Arasini, Khidmatta Chigin Meilin Amasini. Deniz Seuda Floti, Yapikornishli Paydarar Jemgati bilen, Aktau Deniz Seuda Porti Paydarar Jemgatinin Arasini, Deniz Uloqpu Udoğunu Khidmatta Chigitmaka Khirna Ixtinama. Türkmen Poçta, Poçta Aratıcı Kampanyası bilen Kaz Poçta Paydarır Cemiyetinin arasında halkara poçta uğratmalarını eltip vermek boyunca alalaşıga. Türkmen Nevit Devlet Kanserini bilen Kaz Munay Gaz Paydarır etmek hakkında ehtinama. Türkmen Gaz Devlet Kanserini bilen Milli Kampanyası Paydarır Cemiyetinin arasında gaz pudogunna hızmattaşı etmek hakkında Turkmenistanyň baş arxiw müdirligi bilen Gazagstan Respublikasynyň Medeniýet we Maglumat Ministrliginiň arasynda arxiw işi wagtynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda alalaşyga Turkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komiteti bilen Gazagstan Respublikasynyň Piyagaçylyk we sport ministrliginiň arasynda sport wagtynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ýöleri düşünmek hakynda ähtnama Turkmenistanyň Medeniýet ministrligi bilen Gazagstan Respublikasynyň Piyagaçylyk we sport ministrliginiň arasynda Piyagaçylyk bu dogryny hyzmatdaşlyk hakynda Türkmenistanyň Obaq Juruk Ministrligi bilen Gazakstan Respublikasynyň Obaq Juruk Ministrliginiň arasynda ýetimliklilerin karantini we ýetimliklileri gorumak wagtynda hyzmat taşyk etmek hakynda alalaşygy Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyat Ministrligi bilen Gazakstan Respublikasynyň maliýe bazarynyň dolandyrmak we ýetirmek boýunça agentliginiň arasynda ýöredäri düşünjme hakynda ýetnäme Türkmenistanyň hökümeti bilen Gazakstan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda jinayetçilige garşy görüşmekde hyzmat taşyk etmek hakynda alalaşygy Türkmenistan Ministrlary Kabinetiniň ýanyna, Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Howa ýollary Agentligi bilen Gazagstan Respublikasynyň Ulag ministrleriniň Raýat awiatiýasy komitetiniň arasyndaky ýollary düşüşmek hakynda hykmanynama Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen aragatnaşyk agentligi bilen Gazakstan Respublikasynyň tanly ösüş, innowasiýalar we aýry kosmik teknologiýa ministrliginiň arasynda tanlaşdyrmak we maglumat tehnologiýasy babatda hyzmatdaşlyk munun meýlek ösdürmek barada ýöleri düşünmek hakyk nähnäme Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulaw Kommunikasiýalar Agentligi bilen Gazakstan Respublikasynyň Ulaw Ministrliginiň arasynda ýöleri düşünmek hakyk nähnäme Yoloşlaryň ýüklerini halkara awtomobil gatnaşyklary ýakynda Türkmenistan hökümeti bilen Gazakstan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda 1997-nji ýylyň 27-nji fevralyna aglaşyga üýt götmeleri we goşmaçylyk gelmek barada tesgirnama Türkmenistan hökümeti bilen Gazakstan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ulag logistika we ýetişmezlik babatda strategik hyzmatlaşyk hakyna aglaşyga 2025 2027-nji ýyllar üçin Türkmenistan bilen Gazagstan Respublikasynyň garaşsyzlygy we köp taraply strategik hyzmatdaşlygy berkidmek boýunça himmi taraply ýazgynama Türkmenistan Hükümeti bilen Gazagstan Respublikasynyň Hükümetiniň arasynda maýa goýumlary we ýolary hyzmatlandyrmak we goramak baradaky laýyklaşygy gor Sonra yığınanların gel çarşınları bilen hormatı prezidentimiz ve Kazakistan prezidenti Türkmenistan bilen Kazakistan Respublikası'nın arasında duoslu poturandırmak ve köp taraflı strateik kizmattaşıgı çoğunluşturmak hakkında zarnama gol çektiler. Resmi namlara gol çekmek tabarası tamamlanından sonra iki devletin baştanları mağdumuluz alına köpçülüklerin kabar verişleri bilen Hormat prezidentimiz yuqur darajadagi duşuşun netijelerini beyan edip, Türkmenistanın wekiletining adından Qazaqstan Respublikasının prezidentini, hem de onun yanındaki wekiletining agdalarını mehrini beraklab, yurdumda resmi safarlar gelmek baradaqi çaqılığı qabul edenligi üçin minnettarlyk bildirdi. Bugunki duşuşun dowamyna iki we geljegi tebit we halkara tiýatrynyň meselleri ara-ara maslahatlaşyldy. Ýöderi hyzmatdaşyň anyk ugurlary Şunlar maglykda döwlet daşlarymyz gepleşikleriň netijeli we anyk häbetini aýratyn bellädi. Bu gepleşikler iki urdun gatnaşyklaryna däwe urulan ýöwdary anlaşmak we açyklyk ýagdaýyna geçdi. Ähli urlarda siýasatda, ykdysadyatda, medeni insanperwer ulgamda alnyp barlyan iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň häzirki derejesine ýokary baka berildi. Hormat prezidenti bilen belleşi ýaly, häzirki döwürde köp ugurly türkmen gada din hukuklyk we ýöredäri beýikliklik görelgileri esasyna diýipkindi we iýigde resurlýar. Gadaqstan daşar täýadatda bilen möhüm hyzmatdaşymyzdyr. Bir merkezi Aziyada ve onu yanaşık çayaklarda paragatçılık ve kovuptuzluk öpçün etmek, hizmattaşın neticeli halkarı usullarını yola koymak için amatı şeritler dörütmekte, birlikte işleri işten alp bariyaz. Şeýlegem ähkymyň paragatçylygy we dunuklygy saklamak we gollamak häzirki zamanyň wekillerini we howplaryna garşy görüşmek ýaly ähkymy mümkin tertibiniň mümkin meselleri boýunça iki urdun garaşlarynyň ümumydygy bellenip geçildi. Bu günkü duşuk bizim döwletimizin awraýly halkara we tewit düdümlerini çäkler. Ne işiň hyzmatdaşygy dogam etmäge taýýardygyny täsdiqlädi diýip Türkmenistan we Qazaqstan günnögör günmatar demirgazyk günör toğurlar boýunça ulug ýaşyl geçelgelerini döretmekde. Şol sanyna Qazar deňizinin günnögör kenarynyň part aýlarynyň we Hindun maýynyň deňiz portlaryna çykmak bilen ulug gatnawynyň dogry derejede hereket etmegini ýoly goýmakda ýakyn öýlary hyzmatdaşlygy hereketleri utgaşdyrmagy dowam eder. Epleşkleriň iki tarap bilen bir hizmet taşy ginektnaga we diversifikasiyolendirsmaga iki tarap ham taýýardyg tassyklandy. Energetika ulagy, fiugda owtana gat toplumy, himiýa we dokmetnagat we beýleki pudaklar iler tutýan ugurlary hatarny belirlendi. Taraplar medeni, alym, bilim, sport ugurlaryna iki tarapdan gatnaşyp bolan ýagdaýyna we geljeginä üns berip, ulary munun möhümlygy täk taýýardyklaryny Hormatly prezidenti bilen berleşýäri Türkmenistan bilen Gazagstanyň arasyna hyzmatdaşlyk ähli urlar boýunça gyýşanlykly ösürler. Bi iki döwletiň we halkyň uzak möhtetlerini beýkitden alaýk gelýär. Halkara ýagdaýlaryň umumy ösüşiniň düýpli şertleri bolup durýar. Döwlet daşlarymyz iki taraply bilen gatnaşyklar berkitmekde Gazagstanyň prezidentiniň uly şahsy hyzmatyny Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk meselelerini hemişe ünserýänligini aýratyn bellep Gazagstanly kärdeşine minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistan, Qazaqstan men gatnaşyklary ay aýratly nähmet berýär. Qazaq halky biziň dogunly halkymyzdyr, ýakyn we hoş niýetli goňşymyzdyr, anam dar hyzmatdaşymyzdyr. Bizi hoş niýetli goňşylygyň köp hatarlyk täýip berýär. Umumy taryh, medeniýet, dil, ruhy gymmatlyklar baglanyşdyrýar. Biz bu gymmatlyklary aýyly saklaýar. Häzirki dogunly ruhyny laýyklykda täze manymyz bilen baglanyşdyrýar. bir de Kazakistan'ın kazanyan üstünlüklerine kuvanmak bilen tizin yurdunuzun ilerlemeğinin ve gullay için yolu bilen anamlı varyanlığına aydın güz itiriyasip devlet taşlarında etti. Hormatly prezidentime we Gazakstan liderine we dowatly döwletine kelyetini ýene-de bir gezek Türkmenistana tüýü sürekden berip, Gazakstan halkyna paragatçylyk we awadanlyk barada beýan etdi.

Hazarquwat prezidenti ýerdar berdim Gömmeđewin baratatly başga tonlugyna Türkmenistan güwwatly we gullawy dünýäde howpsuzlyk ýoluna täze bilinçli qara tarap anamdy öňe wariýa Türkmenistan <imitation> biz üçin strategik ähmiýetli hyzmatdaş we hoşniyetli oňşew döwletlerdir. Eger dilgende hyzıklı siýasýat dialog arkaly täwdat sazy medeni ansantor koperasiýasy çykmaly ýetäde halkara gämde täwit düzümleriniň ýakyn Şonda Türkmenistanyň prezidentiniň hem de türkmen halkynyň milli lideriniň hyzmatlary we äger türli şahsy goşandy bardyr diýip prezident Gazym Jomart Tokayew aýtdy. Hem de döwlet daşlarymyň we gahrman arkadaşymyň köpürli döwletlere gatnaşyklaryny hem de taraply pokturandyrmagy üýtgesi ýaradygyna ötüp sürekden gyzyklanyp bilýärýänligine ýokur baha berýänini beldi. Gazagstanyň başlanyň belleşýäli ol dogunlyk Türkmenistana resmi taparyna aýratyn ähmiýet berýär. Bilinç ýary ýokur derejede kepleşikleriň garşysyna taraplaryň hyzmatdaşlygy münün meýlekde giňeltmek üçin äger tur guwatynyň bardy barada bir pikir geldiler. Şu gün möhüm resmi namalaryň tutuş toplumy kabul edildi. Olaryň atarna dostluk we köpürli strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny putronurmak hakynda jarnama aýratyn orny ýelýär. Medeni insan pörür gatnaşyklaryny putronurmak kepleşikleriň möhüm meseleleriniň biri boldy. Bu ýurda gatnaşyklar biling döwletlerimiziň arasyndaky durnukly we uly hökümetlerden hyzmatdaşlygyň ygtybarly kepiler. Qadaq Çaxir we aqıllary Abay Kunan Bayewing hemde kompozitor Kurman Gazeniň aşgabatda ýadgarlyklaryň açylmagy Qadaqstan üçin aýratyn buýsan şu wagtdyr diýip bilenet mertebeli mehman bellädi. Hemde munun üçin Türkmenistanyň ýolbaşlaryna tüýsürekden hoşarlygyny beýan etdi. Türkmen halkynyň beýik ogly Maqtumly Praýanyň 3 ýyllygynyň bellenýän ýylyna Türkmenistanyň medeniýet beýik Gorsottan peýdarlanyp bilent mertebeli mehman, hormaty prezidentimi de bizin halklarymyz üçin umumy medeni gymmatlyklarymyzy gollanyk üçin tüýi serekden hoşallyk bildirdi. Söziniň ahyryna Gazakstan Respublikasynyň prezidenti geçirilen gepleşikleriň jemlerine kanagatdan bildirdi we türkmen kärdeşine mehirli mehman söýlük üçin ýene-de hoşallyk bildirdi. iki urdun prezidentleriniň arasynda geçirilen ýokur derejedäki gepleşikler ýüreň netijeli boldy. Gepleşiklerin neticeleri boyunca kadınların mühüm yekmeti eritme inamalar, iki tarafların hizmetlaştığı ekli kurulurdu münnen meylekte okunlu üstürmege itergi verer. Halklarımızın arasındaki doğuz tokunlu katnaşıklarını hasta puktulandırmaga yardım verer. Akşam Kazakistan Respublikasının prezidenti Kazım Jomar Tokayev'in horbatını resmi akşamlık nakar verildi. Şuun Türkmen, lideri, halk maşlığı, Goli, ne, kemde, açılaş, Türkmen halkının milli lideri, Türkmen sahanın halk masalının maçlığı, Gurvan Goli Berdi Muhammed'in katlaşmağına, Pahitatımının acayip küncüğünün uğurluğun, Kalıvın Şüphası adlı binanın kemdi, Dürk Tevili'nin şahı yolun açılış davarası olayın. Türkmen halkının milli lideri, Türkmen sahanın halk masalının başlığı, Kahraman Arkadağımız, geldi. Türkmen halkynyň milli lideri bugün ýurdumyzda talyk oraş we derman senagat işgärlerini gündüňe giňden bellenýänini yani, aýdyp, himmeleri bir şanly senler bilen tüýsürekden utlady. Gaýman arkadaşymyz Germaniýa Lukman Профессор Ханс Мейснерин таглык орошулгон мына түрк мен герман катнашкыларын өсүрмөгө кошон кошондурун улудугуна айратын белгилеп, химмелери ак мөрмөрлү пайтагытымдын гүдүл күнчөгүнөки Арсавир шайылынын башлап, халкыра кардиология меркезине 1970-чи көчө профессор Ханс Мейснер шайылы адынын дакылмагы менен яны дәврегедек түйсүрөктөн кутлады. Sonra Türkmen halkının milli lideri Profesör Meister bilen birlikte Durku Tädirinin şai yolun başlanan yani yerine yerleştirilen şai yolun at yadasının ürtüğünü davarlı yağdı daştı. Germany Federativ Respublikasynyň Münhen şäherindäki kardiologiýa merkeziniň direktori professor Meisner rahmetine goýulan ýokary bagy üçin türkmen halkynyň milli liderine we Türkmenistanyň prezidentine tüýs direktor hoşallyk bildirdi. Hem-de türkmen bilen tejribesini paýlaşdygyny Sonra gahrman arkadağımız hemde professor Meissner atlı paytuna minip durku täwirlen şaýyryň urwanyça ýol açdylar. Ak mermerli Aşgabat fevitin iri işewlik we medeniýet merkez derejesine ýa bolmak bilen häzirki zaman okuwly ösýän şäheriň geljegiň şäheriniň täsirli nusgatyny özüne jemleýä. Onuň we üstünlükleri hem de milli binagarlığın kadimden gelen deyapleri utkoşuklu sadırşıya. Bir karar devletin tevi yamının kalkıncı devrünü Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masalatının başlığı Kahraman Arkadağımızın payitatımız Aşkabar şekerini üstürmek boyunca başını başlayan şeker kuruluşuk maksat namısı Hedirki prezidentimiz tarafından üstünlüklü amel aşırlıya. Bilşimi diyali payitatımızda Lurovap şehir kuruluşu'nun dörütmek boyunca, üýe dolşy täsämeler durmuşa geçirilýär. Bir işler bilen bir <laughs> gatarda ýurdumyň baş şäherinden häzirki zaman ýol ulag düzümi de urup aýtdyrylýar. Desgarlaryň <laughs> gurulşyklarynyň täsämeleri taýýarlanýar. Ýurdumyň tewigi aýratynlyklaryna möhüm ähmiýet berilýär. Bu ýerde ýanglanan aýdym taýdaryň bilen tuwady, dawranyň hasa Kalbang spasatli mermer we granit taşlardan gurulan fikiz burçuk şeklindeki binanın guruluşuk we bedegi işlerinde şol sanna yanıçık yerleri abadanlaştırlanna häzirki zamanın üsen tizribetinden hem de almın qadananlarından işin peydarlanıpdır. Bi üyet bolşu bina halkımın ileri tutulyan uradinyan yurdumun düğlü siyasatının bu acayip günjögüne ayratin bedeg berer. Sonra Qahraman arkadağımız davara qatnaşlar bilen bilelikte

Ansan perwer xayyr sa xawat kereketini saglaw warish ichini ösürmekde. Xawonnarlyg meta şaglary Lukman şuly kömegini bermekde bitiren xizmatlaryny, kesellerim öňünden şu we sagaldyş dikeldiş ichining öňün tejribelerini ornaşdyrma warşun uly şahsy goşundyr nazar alyp, şeýlede Türkmenistanyň saglaw warish we derman finanti işgärlerini günüm prezidenti çekdi. Ritmi nama layiklikta daşari urt rayetlerinin bir topari Turkmenistanın arkadağ medali vilen silalanli. Perman metbogutta doğal loğuna çapedaliyya. Bir karar dövletin tiyade yamanın kalkınçta uğrunna qarashtaz. Bir tarap Turkmenistan vilen katnaşiklar östürmekte. Halkların arasında doğal soğunluğu

Aşgabat şäheriniň 1970-nji köçüratyna professor Hans Mainseriň adyny dakmak haqqyny Türkmenistanyň Mejlisiniň karary bilen tanyşdyrdy. Çungur hormatlanýan yani türkmen sanyň prezidenti Arkadaglyk Ahrman Ferdarmynyň maşdorlugyna berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynçda urunyny. Ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, türkmen sanyň halk maslagynyň maslagy Ahrman Arkadamyň saglyk döwlet maksatyna amatyny durmuşa geçirmek, halkymyzyň saglygyny gorumak, ömür dowamlygyny artdyrmak, ýaşaýyş durmuş derejesini ýokardyrmak boýunça bimeşhur işler alyp barlyan. Arkadaglyk Ahrman Ferdarmynyň taýdanlary bilen ýurdumyzyň saglyk Nikolaus Ulgamanna durmuşu gaçiliyen işlerin e devletimiz Germaniyanın sağlık merkezleri bilen yakın hizmetlaştık atnaşıklarını alıp Bütün dünyada giyinden tanalayan meşhur Germaniyalı karzio chirurg, lukmanşılık ilimlerinin doktori, mağdumun adın naki halkara bayrağının iyesi, profesor Hans Maestlerin mukoddes karaslamadın ilkinci yıllarından maşlap, Türkmen-Germani katnaşıklarını sağlık oruç ulgamanın Türkünn loqmanlarının arasında xaaliə şəgərittlik mektevin dörötmökktü. Yoori derəcəli salğ ükun ərməllərin tayyarlamaqda yodan sallı or lugunu qəətirmədi və dö vab ışdırməqda qoş uli şxssi qoşundü ne, Şəə dəv Turkmsanın sallı orraış v dermanfinati işkərrinin xaiş namaneyə aşx şəqr əkimməinin tovuq naması nadırəlib. Türksanın Ашхабад шаҳрининг Арчавил шаҳри йўлидан маршлаб халқаро кардиология марказини варян 1970-йил кўчатини мешхур германияли кардиохирург лукманчылык илмларининг доктори профессор Ханс Майстернинг адини дақмали ва уни бундан бейлак профессор Ханс Майстер шаҳри йўлди деб аттандирмали. Туркмен сонинг мажлисининг маслиҳи Garaşsız kimişilik bir tarap insan perver durmuş siyasetini üstünlüklü durmuşa geçirmeye, hovanarlığı mehtaç adamların alaytıda çağaların cemiyetin ve devletin durmuşuna münasip ve doğal meşverde katnaşmağa olan hukuklarının berjadilmegine, Durmuş çığırını ösürmökdü Cem yeşilik insan perwer hayır sahawat sağlyk goraş idarlarning işini ösürmökdü. Hususanym lukmançylyk sağaldyş dikel dişwabatda kömek bermekdi. Himayeti mehtaç çağlary we ýaşlara maliýe we maddi kömegini guramak. Masalatlar we usuli taýdan kömek bermek işini uly goşun goşunlygyny, döwlet we jemgyýetçilik işini gadanyň üstünlik görýün, hemde uzak ýyllaryň dowamyny şeken halal we ihlaslı zekbetini nazar alyp, şeýlede türkmen sanyň salyk goraýş we derman finansy işgärlerini günüm natiwetdi. Türkmen sanyň prezidenti permana gol çekdi. Rysmyna malaiklykda yurdumyň raýatlarynyň bir topary türkmen sanynyň arkaдагы medaly bilen sylanly. Perman metbuaty doluguna çap edilýär. Garaşdyrdy. Hemeşelik bir tarap döwletimiziň insan perwer durmuş tiyatrynyň istirlik durmuşa geçirmäge, howanlaryga mätäç adamlaryň alaýtdy, çağalaryň jemgyýetiň we döwletiniň durmuşyna dogry meşwerde gatnaşma bolan hukuklaryň berjä edilmegini, durmuş çygyrny, jemgyýetçilik, insan perwer, haýyr sahawat, saglyk darlarynyň işini ösdürmekde, hukuklaryň lukmançylyk, sagaldyş dikeljiş wagtynda kömek bermekde, himayaty mätäç çağalary we ýaşlara maliýe we maddi kömegini guramak maksatlary usultaydan kömek bermek işini ulu qoşon kochon, qoşonluğuny uzoq yıllaryň dowamyna çeken halal we ihlaty dekmetin nazar alyp şeýlede Türkmenistanyň salyk öreş we derman finanti işgärleriniň güni münasibetli Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmiň amalaklykda ýurdumyň raýatlarynyň bir toparyny Türkmenistanyň magtum bolup Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýadgarlyk nişany bilen tsylalandy. Karar mitbotda doğruluğunu çöp edilir. Berqarar devletin tiyada iyamının qalqınçta urnuna yurdumudun milli medeniyetini östirmə uli qoşunt qoşuyan ilmi barlıqları, Türkmen xalqının medeni miratini, asırlardan qodvaşaliyan ruh qımmatlıqlarını dikeltmekte. Türkmen edebiýatynda nusgawy şahyr, Beik Aqlalar, Magtymguly Pyragynyň durujluk mirasyny öwrenmekde, ony ayyowyly saklamakda, wargetmekde we geljekki nesillere ýetirmekde garaşdy. Beý tarap vlen, Türkmen sanyny dünýä döwletleri we halkara guramalar bilen medeni gatnaşyklary ösdürmekde, medeniýetleri ýakynlaşdırmakda we baýlaşdırmakda, halklaryň aýryna duýgu we hyzmatdaşlyk berkitmekde örkeden aýratyn hyzmatlar düşündiridi. Türkmen şahyry 3 şygyly munafeweti Turmenistanin prezidenti çekti. Bir toparı, 300 atlı Perman olshekti. Rethmena malayakliqta dasharut rayatlarinin bir topori, Turmenistanin maqtumuli praginin 300 yirligin atli yubiley meda alevlen Perman medpogatdo do loguno chap Biar er karar döwletiniň täze ýamyň halkynda öwrünnü, beýik aqlar şahyry Mahtmuly Pryagynyň dürezulik mirasyny öwrenmekde hem-de ony dünýä ýaýmakda garaşdyr. Beý tarap durup we sanaw bilen gatnaşyklary ösdürmekde, halklaryň arasynda dostsoňluk we hyzmatdaşlyk berkitmekde bitiren aýratyn üçin Turkmen şahyry Mahtmuly Pryagynyň dogulugynyň 3 ýyllyk munafysetli Türkmen, şahir, Türkmen prezidenti karary Rizmina e malayklikta dashirut rayatlarinin bir toporim Turkmenistanin maqtumulu praginin 300 yirligin atli yadiyarlik nishana bilen siyiliglanili karar mitpogotdo dollogunu xepedili. Qalaghsan Rizmikodin prezidiyandi Kasim Zomart Kemalovic Tokayvi Turkmenistanin maqtumulu praginin 300 yirligin atli yubiley medala bilen siyiliglami xaqini Türkmenistan hemde Qazaqstan Respublikadynyň arasynda ýygyň dostluk gatnaşyklary ösdürmekde. Türkmen edebiýatynyň nusga şahyry Mahtumuly Prağynyň duruzluk mirasyny öwrenmekde, aýyuly saklamakta, wagt etmekde we geljekki nesilleri yetirmekte bitiren hyzmatlary Kimde medeniyetleri yakınlaştırmağı ve bağlaştırmağı, Türkmen ve Kadak halklarının arasında dost oğunluğu ve ödarı bekvetli hizmetlaştığı bir gitmeye koşun, ulu şahsi koşundu nadar alıp. Şeyle de Türkmen akıllar şahiri, Mahtumulu Pragi'nin doğulunun 300 yıllığı münatif etli. Kadakistan Respublikadırın prezidenti Kasım Zomart Kemelovic Tokayvi, Türkmenistan'ın Mağtumulu Prağiyinin 300 yıllığına atlı yübileyi medal kemdi, yadigarlık ve sovotlık nişanları bilen sıyılıklamalı. Rusya Federasyatının Tatarstan Respublikatının Ilimler Akademiyatının prezidenti Rifkat Nurgaliyevic Minnikhanovi, Türkmenistan'ın Mağtumulu Prağiyinin 300 yıllığına atlı yübileyi medal bilen sıyılıklamalı. Türkmenistan'ın prezidenti'nin permanıyım. Turkmen kemde hemde arasını naqı doğutluklu qatnışıkları öfsürmekte. Türkmen edeviyatının nusqo uşağı yeri, mahtumul prağiyinin mirasini mirasını öğrenmekte, ayaulu saklamakta, vaqt etmekte ve nesilleri yetirmekte vitirin xadmatlarini, hemde midiniyetleri yakinlaştırma ve baylaştırma, Türkmen ve Tatar halklarının doğutluklu qatnışıklarını qatnışıklarını berkitme, ve öðar, bək, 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 Doğun 3-7 yılı münatib etli. Rusya Federasiyatının Tatarsan Respublikadının Ilimler Akademiyatının prezidenti Rifkat Nurgaliyevich Minnikhanovi. Turkmenistanın Mahtumulu Prağiyinin 3-7 yılı günatli yübileyi medali kimdi yadigarlik nishanı vilin sıyılalamali. Turkmenistanın prezidenti Serdar Berdi Muhammedov. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna Hunar bayramy, saglyk goraýşy we derman finanti işgärlerini günüm bilen atyp Köp sanly gutdy, gelip Häkiman arkadan birin yewolbaşçylığa etmegini işlenip taýýarlanlary saglyk döwlet maksatnamasynyňdan öwrenip, bir karar döwletiň tejribesiniň halkyňçylykda ornuny ýurdumyzy eýlan edýän saglygyny gowurmak, jemgyýetde sagdyn durmuş şölelerini bir karar etmek, dünýä tejribesini nazara alıp saglyk goruş ulgamyny düýpli ösdürmek we iýdigärli ösdürmek boýunça ägirt uly işleriň alınıp barylýanynyň talyan. Döwlet we jemgyýetçilik işkäýläriniň halkymyň awadançylygy wardaak edýän alada täçin. Hormatly prezident bu da tüýs türkden hoşgörlük bellerip, berk jan saglyk, uzak we bagtyar ömür. Ýyl ýurt bekwetli tutumly işlerini netäde üstünlikler ardy we diýerler. Hormatly prezident bu da Serdar Berdimuhammedow, meclisiň maçlygy tüýs türkden gutlady. Döwlet başlygynyň da ministrler kabinetiniň maçlygynyň ornamatlary şelede ministrler kabinetiniň ýanyna ulaw we kommunikasiýalar agentliginiň başçy direktory Ingow Arduwlaryny iýerdiler. Hormat Prezidenti, Ferdar der Berdi Muhammedow, Türkmenistan Prezidentiniň diwanyň jogapkär işgärleri, TÜW strukturyny guttoydylaryny iýerdiler. Döwlet başlygynyň ýurdumyň ýaşajyşlarynyň adynyň, welaýetlaryň Aşgabat we Arkadag şäherleriniň ýakymly, şeýle hem Türkmenistan Prezidentiniň ýanynaqi Arkadag şäheriniň gurluşy wajyp döwlet kançyatlaryny maslahat goýtdylar. Hormatly prezidentimi de Sagly Oraish we Derman finati ishgarlarning gunoyi bilen xarwi we huquq qorjdarlarning yo'l boshlari o'tdilar. Shularda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedov va yordamining siyosiy partiyalarining va jamiyatchilik qurumlarining yo'l iverdilar. Şuun arkadan şekerini yurdumuzun bay medeni durmuşunu ayretin övüşkün şuayyan 6-cı vena bağla çölde. Onu Türkmen halkının milli lideri, Türkmen sanın halk masfadır maçlığı, hormatlı İlyan Şulfi, Gurvan Guli, Berdim Komedov, hormatlı Mihman Kökümün Germaniýa lukmanlar bilen bolan sewgatdaşyň başyny professor Meisner paýtagtymyň gözül künjegindäki şaýyorlaryň birine öz adynyň daxylmagynyň uly hormatdan aýtdy. Endi munyň üçin gahrman arkadaýymda we hormatly prezidentimizde ýene de birgedek tüýs direktorunyň hoşallygyny beýan etdi. Arkadaýy şäherine 6-njy Wiena baýlynyň geçirilýän ýerine dowara gatnaşylar gahrman arkadaýymyny mehirli garşladylar. Kahraman arkadağımız davara katnaşları kutlap, karşısız bakı bir taraf Türkmenistan'ın büyük gözüşlerinin aydın yolu bilen önemli önü var yanını, bakıtiyar halkımızın toylarının toyları ulaş yanını belledi. Arkadağlı kahraman serdarımızın taisi tağırlarlar bilen Türkmenistan, dünya devletlerinin arasında doğuf doğunluk katnaşlarını barka ösürüye. Bakı bir taraf devletimizin daşar tiyatatına bilen yolu oylan Türkmen halkynyň milli lideriniň belliş ýaly döwletiminiň kämil synod ýeterni öwrlen Arkadag şäheri sanly goma esaslanýan akylly şäherdir. Bu şäherde halkary çäreler ýylykdyrlige geçirilýär. Şu gün bolsa Arkadag şäherini ýokur derejede 6-njy Vena baly geçirilýär. Vena baly dünýä halklarynyň arasynda dostluk gatnaşyklaryny uly ähmetli şäherleriň biridir diýip gahrman <imitation> arkadaşymyz bellädi. Türkmen halkynyň milli lideri 6-njy Wena baýlyna çykýar diýen ýurdumyň hem de Awstriýa Respublikasynyň turmudy saatlaryna döwürçilik üstünlüklerini ardyp etdi. Soňra Awstriýa Türkmen jemgyýetiniň ýol başçysy Doktor Nedo Berger çykýar diýip hemmeleri bir möhüm gutlady. Emde 6-njy Wena balyny geçirmekde beren gollawlary we büýük halkara şäheretiniň ýokury gurmaçlyk üçin hormaty prezidentimizi we gahrman arkadaşymyzy çuňur goşalygyny beýan etdi. Berlin şäheri bu iki ýurdun halklarynyň arasyndaky dostlygy we öýdara düşünşmegi potrandyrmagy ýer ýüzüne paragatsyň we abadansyň bir karar edilmegine ýardym bermegi gönüktürlenýär. Soňra dowaranyň aýdym taýdan çykyşlaryna ornerli Nowatdaky Wena bali Tunotung ferhetlerden aşyp halklary birleştirýän beýik güýje eýdigini ýene derwgedek görkezmek bilen artistler we tomoşçylar üçin ýatdan çykmajak we kabully. Aýdym taýda bara gatnaşyjylar netijeli medeni hyzmatdaşlygy üstürmäge, iki taraplyň we köp taraply döredijik tartamalary durmuşa geçirmäge berýän iýerlikleri gollawlar üçin gahrman arkadağymda we arkadağy gahrman serdarymda tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Yurdumuzda giyngden belliliyen Turkmenistan'ın sağlığı oraşı <laughs> ve derman finati işgallerinin günü münatibetli geçirliyen çayarlar. Mahtumulu 3 doğulungunun 300 yıllığının hormatına uğralayan davarlar bilen koştu. Bunun ödü cemiyetimizin durmuşunun mühküm ehmiyeti olan şanlı finilerin giyng meçhörlü çayarları vesin yanıgının novot daqi suut namasını uğurlu. Turkmenistan'ın devletlik maaşlı üniversitelerine geçirliyen fiyy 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 Yordamada şahany seneler manatiwetli milli iqtisadi etmeden pudoqlarna köp yillarning davomina bir kimsa dehma chekib, umumiy ishga munosib qo'shim-qo'shon ishgarlari davlat darajasida sarflamoq asrli deb o'rli.

Hormat prezidenti bilen gol çeken kararyna laýyklykda Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Münhen şäheriniň ýaşaýjysy, pensioner, kardiochirurg Nukman Doktor Hans Meisner Türkmenistanyň arkada medaly. Hemde maqtamly proýagynyň 300 ýyllygyna atly jubilei medaly ýadgarlyk we sowatlyk nişany goşurly. Dünya veli Lokman öýüne bildirilen hormat üçin, Lokman arkadaşymda we hormat Prezidentimde ýok üç elektron hürşatlyk bilen halkara hyzmatdaşlaryň aýratyn saýlaýy guryş ulgamyň haqiqatna ýetirmek üçin ähli mümkinçiliklörüň öçüni edilen ýurdy bolan Türkmenistan we hyzmatdaşrat men bilen mertew dideginde Şehirde Türkmenistan'ın Arkada Meydanı'nda Mahmutoğlu Proyağının 300 yıllığına atlı yubiley meydanı yadigarlık ve sovyetlik nişanına münasip bolanların hatırına Germaniya Federatif Respublikasının Berlin'deki Stein Beist Üniversitesi'nin profesörü Ludwig Hafen şehirnaki profesör doktor Hom Kolgen hususi kalkhanasının stomatolog lukmani doktor Tuhom Günter Yakab'ın bardığını bellemeli Мүнөңөрдө эки юрдүн арасында накый саламаттык өрүш улугумундоо жолу коюлган хизматташтарынын кийин угуurlar өзүчүнө Алыанонун Новата кый суу тамасады. Профессор Лукман Сигил очун урматтуу президентти менен Лукман аркада мада хоршалык билдирди. Германия Федератив Республикасынын Мюнхен шаарынакы Людвиг Максимилиан ада накый Лукман сыры университет клиникасынын ортопедия, физиотерапия жана реабилитация Türkmenistanyň arkada medaly hem de Maqtumly proýagynyň 3 ýyly gatly ýubiley medaly ýadgarlyk we sowatlyk nişan goşurly. Şeýlede bir ýerde gorulan dawalanyň dowamyna Germaniýa Federasiýasy Respublikasynyň Aberrusen şäherindäki hirurgiýa, onkologiýa we estetiki dermatologiýa ýöneldirilen klinikasynyň dermatologlyk maňy doktor Hauserman Mangold Liesi Dorisa Türkmenistanyň arkada medali, hemde Maqtumuly proýagynyň 300 ýyllygyna atly jubiley medali ýadygarlyk, hemde sowatlyk nişany goşurly. Germaniýa Federatsiýa Respublikasynyň Münhen şäherindäki Ludwig Maximilian adynaky Luqmaçlyk Uniwersitetiniň Fürsten Feldbrug ilmi gözlük klinikasynyň umumy visceral chirurgiýa klinikasynyň chirurg Luqmany doktor Spelsberg Fritz Wilhelm Wolfgang Türkmenistan'yň arkada medani, hem-de Magtymguly Pyragyň üçin döredilen atly Yubiley medany ýa Hemde sowatlyk nushanyny aýratyn hoşalyk duýgusu bilen qabul etdi. Hemde öwürlerini bellerden hormat üçin kadaslaryň adyndan sag bolsun aýtdy.

olar mali hemde maddi kömegi gorumak maslatlari usoly taidan kömek bermek isine ulq oson qoson dogry devlet wejemeçilik isine qadanan usunluklar hemde ulyq gellerin dowamyna çeken halal bu ihlasy xizmetinara arnalyp saglygy gorush we dir ma'sini ad iskalining guna munasibetli bulgoming iskalining bir toparny türkmen arkada medaly yadgy galyp hemde sowatlyk nishani tawara yagdy dogurly yoqori dövlet sylyglara munasip bolanlar öýlerini çeken zähmetlerini yoqori baha berleni üçin türkmen halkynyň milli lideri türkmen sany halk masalatynyň başlygy Luqman Arqadamda hemde hormat prezidentimiz Arqadalyk ahrman ferdanymda ýene bir ýaly hoşallyk bildirip ýöngde durýan gudiýpelerin agrylyň ýerine ýetirilme ugruny munny meýlekde ähli Hans Meiser Мен Майснер Джохан Энгилберт, пенсионер, кардзе хирург Германия Федератив Респулкафыннан. Мен туркмен саны гечирилян халкари эхмиетли ва саул ворыш улгомли дейшли вачиб форму гатмыш маға иверлин шақылу учын, туркмен санын президентни ва туркмен халканын милийлийдирей, туркмен санын халкмастадын мачтыгый, хормутли кердешми, ахриман Şeride kesirlerin ınınan şuva sağal dışı keldişi işinin onayın tecrübelerin oranıştırma oşuan koşundumi nadar <laughs> alıp, mana yokkorda ule sila olan, arka dağ medalinin qovşurlanı uçuyun, çungur sağ olsun Men öz gedeğimde halkara hizmetleştiğinin ayretinem, sağlı uğraş uğumunna katnaşıkların bundan beylagim özsürlümü uçuyun ehkli Men kopbirlarlarım da vamini we bu ajayyp yurdun salgori sulgumunun lukmanlari hem de yol başlar bilen xizmatda boldum. Türkmen kärdişler bilen bolun duşuklarda we bilelikde yerni yetirin öňnalş bejer şäherlerine hem de bir näçe operatsiyalarda işin xizmatdaşlyk edip lukmançylyk tejribelerimizi xatan baýlaşdyrdyk. Men şu ýerde bir zady aýratyn nykdym isleýän. Olam Türkmenistanyň salgori sulgumuny değişdirip lukmançylyk edarlarynyň gurulyşyna olaryň injamlaşdyrylyşyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýänligidir. Türkmenistanyň durly kunjoklaryny, aýratynyň Aşgabat we arkadan şäkerlerini gurulan lukmançylyk idaralarynyň injamlaşdyrylyşynyň häzirki zamanyň talaplaryna we ýokary halkary görkezlerini dol laýyk gelýänligini bellemek gerek. Hatta Aşgabat we arkadan şäkerlerini näki sagly goraş ilmi klinik merkezlerini ornaşdyrylan köp sanly injamlaryň sebitde we hatta dünýädä ilkinji digini bellemelerdir. Türkmenistan'ın sağlığı uğraşı ve derman finati işgallerinin günüm natiyyvetli kurallan şeylerin yokarı uğramaçılık derecesinin öpçin edilen uçuyun Kormatli Prezidenti ve Gahirman Arkadağı yeni bir yola hoşçalık bildiriyen. Sağ olun. Men Dom Gunter Jakob, Germani Federatsi Respublikatının Berlin Naki Stinbes Universitetinin profesoriyim. Menim ajaib devletde sonq 10 men şilen Menim üçin bu yerde işlemek türkmen sanı kärdeşlerimizi oqutmak uly hormat we öran yaqymly. Sebäbi men bu yurdu we türkmen sanı halkyny gowuryan. Bu yurdun ötüşini we ayeten derejelerini siýlmak öran begenlerji. Bu yerde ilmi dama täzirlikler we ötüşler amala aşýar. Gengden bellen yen sağlı uğraş o derman finati işgərlərini gününü xormatlı Türkmenistanın prezidentinin permanı bilen arqada medalına münasib bolmoğun men deysen begenlerdi. Türkmen devletinini ehli uğurlarda olşi hali sağlı uğraş ulgamına da ulu etişler qadaliyya. Sağlıq devlet makfet namisi esasını uzak gillerin davamına deyişli düzümlerdi devrubab teknologiyelar ornaşdırlip yokor kiyy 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 kiyy

My name is Professor Volkmar Jansson. Men Jansson Volkmar, Germania Federativ Respublikasyň Münhen şäherindäki Ludwig Maximilian universitet Klinikasynyň ortopediýa, fizioterapiýa we rehabilitasiýa klinikasynyň hirurg ortopedi. Biz ençeme ýyllardan beri Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk edýäs. Türkmenistana gatnaşan köp üstünlikleriň şaýat boldum. Şol üstünlikleriň biri häzirki wagtda bolup geçýän çäreler we maslahatlardyr. Bölük maçlyk merkezlem, ajoyib açyljy towarlaryna we ferler agatnastyk. Men hem gelsekde, artepetik tarapdan Türkmenistan'ın ösüşüne goşunup goşmakdur. Rahmetim gäýgirmän Alp baryany isleminde ýokary baha berilip, arkada we maqtumul pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medanlarynyň gowşulmagy bize ruhy güýçlerýär. Ýokary döwlet silagyna munasyp bolanlygym üçin hormatly Türkmenistanyň prezidentine hem-de Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygyna tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Sag Мен Хаусер мен Мангл диесе дарис Германия Федератив Республикасынын хирургия, онкология жана эстетика дерматология жүрөтүлүштүрлөн клиникасынын дерматологлук маани. Germaniýanyň we Türkmenistanyň saglyk goraýyş düzümlerini arasynda netijeli gatnaşyklar ýoly goýuldy. Bugün ýurdun saglyk goraýyş we derman synagaty işgärläriniň hünär bayramyna arkada medaly, şeýle hem Magtmul Praginiň 3-nji ýylyna atly ýubiley medaly bilen silahlanmagym üstünlikli dowam etdirilýän iki taraplaryň hyzmatdaşlygyna berilen ýokary baha hasaplaýan. Türkmenistanyň lukmanlary bilen barmak meniň üçin ören ýakymly. Германия bilen Türkmenistaning saglygy gorüşi dairalarynyň ilmi klinika merkezleriniň arasynda ýol açylan gatnaşyklar öz miýe goýlaryna merge Türkmenistany lukmanlyg we huner derejesine kämilleşdirmek, tejribe alyşmak maksady bilen Germaniýada de iň derli saparda bolýan ýanyklaryna özümiziň hem siziň ýurdyňyzda bolup tejribämizi paýlaşan, bu ýetmegän yani. Türkmenistaning saglygy goruş düzümleriniň alp argan ýetişlerini, olarda ornaşdyrylan dogry we lukmançylyk injamlaryny ýokur baha bergen Mümkünçülikden peýdalanyp Türkmenistanyň we Germaniýanyň arasyna saglygy goramak ulgamyna hyzmatdaşlyk we sürmäge iň mümkinçilikleri döreden Türkmen halkynyň milliliýet dereýi, halk matlagynyň başlygy Luqman arkada indi Türkmenistanyň hormatly prezidentini çäksiz hoşalydygymy beýan edýän sag My name is Fritz Men Sessa Fritz Wilhelm Wolf kam. Germany Federative Republikatnamynda, Ashgabat şähärindägi ulgamlı klinikasyň, almagy dol klinikasyň, umumy hirurgiýa klinikasyň hödürkisi. Türkmenistanyň saglygy gorag ulgamynda bolup geçýän köp sanly synplaryň öçüjüleriniň şahydy boldum. Türkmenistanyň saglyk ulgamy gününde Täze taslamalar amala aşyrylýar. Şeýle taslamalaryň biri hem täze onkologiýa merkezi. Ol ýa-da döwürli wagt enzimler bilen enzimlaşdyrylan ören uly hassahana bolar. Men hem bu taslamaga gatnaşýanlygymy ören bu ýsanýan. Bu gahrman arka daň we hormat prezidentiň tagallalary bilen Türkmenistanyň saglyg goraýyş ulgamynyň üstünlikli ösdürilýändigine şahatlyk edýär. Günär bayramynyň giňden bellenilen gününe Arkada da we Martymul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubileýi medallaryna münasip bolmagy meni geljekki wäk hökümet üstünlüklerine ruhlanırdı. Mümkünçülükten peydalanıp, Türkmenistan'ın ve Germaniyanın arasında sağlı qorayış ulgumunda hızmatlaşlı ulaştırmağı, giyin mümkünçülükler dördüyen Türkmen halkının milli lideri, halk maslagatının başlığı Gürvan Olu Berdi Muhammedfi, hem de Türkmenistan'ın hormatlı prezidentini çayaksız hoşarlı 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 Maltumlardan Nak Türkmen Döwletini Nersiyadyna, Daşar Döwletleriň ilmi barlyk idaralaryna, edebiýat institutlaryna we beýleki uglarda işleýän kimde ýurdumyz bilen ýygyjym gatnaşyk tapýan syýasy jemgyçilik işgärlerini, alimlere, edebiýatçylara Türkmenistanyň Maltumly proýektiniň 300 ýyllygyna atly ýubiley medallaryny gowşurmak dawaraty Tutuş adam zat ehmiyetli nusgoluk eserleri bilen dünya belli bolan aqıllar şahir. Mağdumul Praginin doğulunguny 300 ýyllyk münasibetli gurulýan dawrlar giň möçürli medeni köpçülük bilen şäherlerle goşýar. Şunun bilen maglykda Birleşmiş Milletler Guramasynyň beýleki halkara we sewit guramalarynyň Türkmenistan bilen dowlatly döwletleriň şeýlede beýikser ustadynyň ajaýyp şygyrlarynyň müstoklarynyň Mağdumul Praginin döwrejiligini halkara derejesinde wagt etmekde bilen işleri bellenmäge Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urunyny garaşdy. Bir taraf Türkmenistan bilen gatnaşyklar ösürmekde, halklaryň arasynda dostlyk, gönüllilik we hyzmatdaşlyk berkitmekde görkeden aýratyn hyzmatlar üçin, kemde Nusqow türkmen şahyry Martumuly Praginiň dogulugynyň 300 ýyllygy münasibetli Daşary urtlaryň türkmen sanyň maqtumuny Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medaly hem de ýadygarlyk we sowatlyk nişanlary bilen silalaryň raýatlaryň goşgarlyklarynyň şäki bolmady. Ýokary döwlet silalaryna munasyp bolanlar öýlerini bildirilen hormat üçin gahrman arkadamyny hem de arkadagly gahrman ferdarmyny töýsürekden goşgarlyk bildirdiler. Şeýle olar öýüniň insan perwer eserleri bilen halkara ulu ul abraýdan peýdalanýan maqtumuny Pragynyň döwletçiliginiň kemä tarapdan açylyp ýaşamagy we dünýä nusgulyk gengden giňden wagt edilmegi ornyny ähli tagralaryny gaýgyrmajaklyklaryna anandyrdylar. Dawranyň dowamyny bellenşi ýaly matmuly praýynyň eserleri üçin maňa mazmuny ýe adamlary belent maqsatlara asyrly işleri we agdy berlige çağıryar. Munyň özü insan perwerliginiň, watan söýjüliginiň belent nusgusy bolmak bilen beýikdir ussadynyň şygyrlary ruh paraqat shilin senafni urli. Shinin bilen maalikta yurdimlin duniya doblitlari u xalqari koromilar bilen medenik atnishklarini ustirmikti, medenetleri yakinlashdirmakta u ozari tijirivi alishmakti gorkadun ayiratin khidmatlar shun. Hemde akallar shakirin doglongunin 300 yirligman ativetli. Turkmenistanin Maltumulu praginin 300 yirligna atli yubiley medala manasip olinda shirut rahitlari yokori doblis silagini xoshaalak doyosu bilen qaul etdilar. Manungozi Maltumulu praginin xalqların ar dostluğuna so katnaşyklaryny putulandyrmagy, paraqatçylygy, agdy berdi berkitmäge we ber karar döwlet urmagy bolan pek ardy amala şanlygynyň nowatda qysut namatny urly. Belin şal kädirki döwürde türkmen halkynyň dünýä beren aqyllar şahyry, maqtumuly praginyň döwürjilik mirasy, halkara giňişligine şumur esasy urulmagyny möküm ähmiýet berliýär. Borsa Türkmenistanyň ilim bilim ulgamyna halkara gatnaşyklaryny ösdürmegine giňi ýol açýar. Şunun bilen maglumatda Martumuly Pragynyň döwürçülik biratyny dünýäde wagt etmekde, halklaryň arasynda dost sowuny ösdürmekde ýetiren hyzmatlar nazar alyp, şeýle Martumuly Pragynyň dowlamynyň 300 ýyly munasibetli daşary ýurtda raýatlaryny Türkmenistanyň Martumuly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýadgarlyk nişany bilen silalamak dowrasy gurulýan şäherleriň derejesini berendi göterdi. Munyň özi türkmen halkynyň taryhyny dowamyny дördün insan perwerýolgularyny häzirki döwür ruhuny qwap derizde özsurlyanygyny nowa taqsyatnama ser. Şunun bilen maagtda halkara xizmatdaşlygyny kemeterap bilen giňeldilmegi, dünýä ýurt belli âlimlaryny, edebiýatçylaryny we siýahatçy jemgyýetçilik işgärleriniň türkmen san bilen gatnaşyklary özsurylmaga ugrunda goşun goşundy inaderälim. Öňe döwletleriň goşulmagy insan perwerýolunyň belent nusgasy ser. Yoqur döwletleriňa munadip bolanlary özlerinde bildirilen beýik hormat üçin Hormatly prezidentimiz we gahrman arkadamyzda hoşgörlük bildirdiler. Men Abduldazan Aman Turayevich Ahmatalyev maňa Türkmenistanyň hormatly prezidenti tarapyndan Maqtumul Praginiň 3 ýyllyk atly medal gowşurildi. Men muňa begenjimiň çägi ýok. Men 1982-nji ýylynda Türkmenistana boldym. Men şonun Berdi Kerbabaýew, Kerim Gürwanepeýew we beýleki köp ýazgy şahyýarlar bilen tanışdym. Şonun Mahtumuly Pragahy haýygy köp maglumatlary eýe boldym. Şundan soňra men Mahtumuly Pragahyň belli garagyz terjimeçiler tarapyndan terjime edilen şygyrlaryny okudym. Edilsoł döwrlerinde men uniwersitetde Türki döwletläriniň edebiýatyny tapaq berýädim. Şol maksat bilen men Mahtumuly Pragahyň dörd döjölögüne degişli öňkü wiliýan maglumatlarymy hasa bàilaştirdim. 1980-nji ýylyň lahy Gelshimda kiden Aşgabat şäheri düýp köter utgapdyr. Ýokary derejedäki eýe bolupdyr. Men şu ýerde Türkmenistanyň milli lideri hem-de hormatly Prezidentini Aşgabat şäherindäki Magtymguly Prag medensiýalykna kiden Çingiz Aitmatowun hekeli üçin köp favoruna aidýan xalqi halky Magtymguly Pragyny söýüp goýa men yene tiz wagtdan Martumul Praghiňin başga da şygyrlarynyň gargyz diline terjime edilip gargyz halkyna ýetirilijekdigine berk ananyan mundan beýläkem bilen edebi medeni insan perwer gatnaşyklarymyň haýsa berkejekdigine ananyan türkmen gargyz dostlugy mundan beýläkem gullab etsin ajaýyp ursatda türkmen gargyz dostlugyny gatnaşyklaryny berkidiýän iki döwletiň döwlet başçylaryna sagwarsyn aýdyan Men Nasim Ahmedshag <sharp> Azerbayjan Respublikasynyň Baku şäherinäki Nizam Gendjewi halkara merkeziniň weňeççesi, şeýle Respublikasynyň <sharp> <Kashima>, Kaşmy şäheriniň <sharp> ýaşaýjysy. Men şoň ömrümdäki iň bagtly wüjlerini bu ýaşaýan, çünki bu gün men Ulu Seylağa, ýagny Türkmenistanyň prezidentiniň Maqtum Murparagynyň 300 ýyllyk hatly medalyna munasyp boldum. Türkmen halky beýik halk, beýik millet, çünki Maqtum Murparagy ýaly beýik şahsiýeti dünýä beren halk, Türkmen halky Maqtum Murfuna buýsan maana haqqydyr. Maqtum Murparagynyň tutuş adam zady, insan perwerligi, halallygy, agly berligi, paragatçylyga çağıryan ajaýyp şygyrlary, ähli Fingenler Gelje üçüni ölmed, ölmä gitmedir. Bek halkyň bek şahyrynyň biziň topraklarymady, ýagny Hindistana fiahat etmekligi, onuň şygyrlaryny görmek bolya. Şoňuň üçüni maqtumul Ferağyňyň şygyrlary biziň halkymyzda da feýwokal ýa. Men şu ýerde türkmen halkynyň milli liderine hem-de Türkmenistanyň hormatly Prezidentina türkmen-hind medeni edebi gatnaşyklaryny, dünýä perwer gatnaşyklaryny öfürmäge, ul unsur ýaly üçin köp sag bolýar

Biz Aşgabat şäherini beýik türkmen şahyry we aqyllar Maqtumul Praginiň doglan gününiň 300 ýyllygyny bellemek üçin geldik. Men Maqtumul Praginiň ençeme terjime edilmedik goşgularyny terjime etdim. Bu meniň üçin uly hormat. Türkmenistanyň men diňe bir goşgu diňlemek, terjimeler maqatmak bilen çäklenmän. Bazıqlı, ovadun, acayip Türkmen medeniyeti bilen tanıştım. Biz bu yerde şeyle hem zahmet sayır, dostluklar adamlar bilen sökotta şolluk. bu vaqalar Turkmenistan, bile yan, Turkmenistan, manga we, Turkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky dostluk alamatlaryndan yani, ruhu we edebi gatnaşyklaryna hassa pogtalanyr diýip umyt edýärin. Turkmenistanyň hormatly prezidentini maňa bu dawaral çäre gatnaşmagy mümkinçilik döredendigi we Turkmenistanyň maqtumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly bilen medal bilen sylaglanyşy üçin köp faýdalanýar. Faýdalanýar. Şuun, sağlı qoruş, bilim və sport, bir qarar dəvlətin təyədə iyyəminin qalqınçda uğruna atlı xalqara sərg və xalqara masqat ədə işin tamamladı. Sağlı qoruş və dirman finati işkərlərinin gün növanşıdan ipi milli sağlı qoruş ulqamının yetən dərəcəfinin. Sağlıq idarlarının işinin kiyadırk daman talablarına layiq dərəcədə kəmiləştiriliyənəqinin və bu uğurdaqı xalqara xidmətdaşlıqının onu nəticə veriyənəqinin növətdaqı beyanı uğurluyum. Paýtahtamyndan Olimpiýa çägeriş etlenin başlaýan 300 sport toplumyna geçeli, ýan, saglyk bilim we sport Berqara döwletiň täze ýa-mynyň galkyrdy ýa-na atly halkary seriýiniň ikinji güni işiň häsiýetli boldy. Saglyk goraş we derman senagaty bilim ministrliklerinden beden terapiýa sport barada haýy döwlet komissiýetiniň bilelikde goramaklaryna geçilen gözden geçirilýär. Ýurdumyzda Luqman Alqadamydan başlanyp başlanan giň meşhur maksatnamalarynyň arkada alyk ahlymat ýerdarymyň ýol başlygyna üstünlikli amala salmagynyň aýdyň netijesidir. Munuň üç milli saglygy goruş ulgamynyň ýaqlı uýgurlar we şeýle faýbasly ýetişme ýoluny düşündirýän, agnadyan giň maslahatçy hyzylar. Hormat prezidenti bilen sağlyk goraş, bilim we sport berqara döwletiniň täze ýa-mynyň galkanjdyg ony atly halkara tergisine we mümasatyna ýeren Milli sağlyk goraş ulgamyna dünýäniň iň döwarjy ugurdoş merkezleri bilen hyzmatdaşlykda düýüp özgörtmeler amala aşyrylyp, her ýakada man tejribeleri işçiň durmuşa ornaşdyrylýar. Şoň görede garaşda döwletimiň milli sağlyk goraş, bilim, sport ulgamlary kemale getirilýär. Ferde yurdu bilen sağlyk, oraş, bilim we sport ulgamlarynyň ösüş tepkini Türkmenistanyň nukmaçylyk ulgamlaryna we senagatyna ilatyň saglanyny gorumakda ýetin sep gütleri äwer tuly quwwaty da şarýatly hyzmatdaşlaryň bolgandyrdaky işden gatnaşyklara barha artýan gyzyklanmalary öz beýany tapdy. Paýtatymyň gözül künjewine ýaýlanan Nurlan Tergide dünýäniň lukmaçylyk ilmi we wagtda ýokary görkezjileri ýe bolan we sagly goýuş ulgamyna degişli edaralary ýanjalmaşdyrmakda meşguluk gananyň dünýä berli kompaniýalara mümkinçiliklerini olaryň gödürleýän lukmaçylyk hyzmatlaryny hemde serişdelerini görkezmegi bu ýetäriň ähmetini we derejesini hassa bilende götürdi. Türkmenistanyň bilim ministrligi hem de beden terbiýe we sport barada kyýy döwlet komitetiniň sergi bölümleri köp adamly boldy. Paýtatymyň Olimpiýa şäher <laughs> şäherinde ýerleşýän sport mehmanhanasyna sagly goýuş, bilim we sport bir gara döwletiniň täze ýa-mynyň galkynyş döwrüne atly halkara ilmi maslahat geçirildi. Maslahatyň başyna hormat prezidentimiz arkadaky gahrman ferdarymyň ýurdumyň sagly goýuş we derman senatı ulgamynyň işgärlerini iýerden gutlaw goldy. Onda döwlet başlarymyz ulgamyň işgärlerini şany bayram bilen gutlaýar. Hormat prezidentimiň iýerden gutlagy ulur ukrentlik Sonra halkara masalatı Germani Federatif Respublikasından, Rusya Federatiyasından, Türkiye Respublikasından ve Amerikanın Birleşik Devletlerinden gelen belli lokmanların çıkışlarına giyin orun verli. Çıxşıdan Profesör Durluq Manır, Hormat Prezidentimin baş tonluğuna ve Türkmen halkının milli lideri, Türkmen halk masalatının başlığı Luqman Arkadamızın sayesinde yurtların arasında ekli uğurlar xüsusana sağlığı oruç uluğumuna anıp barlayan yukarı derecedeki hizmettaşlık doğrusunda bu sonuçlan belediler. Belen şeýali ýurdumyzda şany senelerin we toý dowrlaryň hormatyna ugurdaş maslahatlaryň gurulmagy we taryhy hikmeti bolan wakalaryň köp taraply hiýasetde ýaýlanylmagy asly däbe urly. Munyň ödi jemeti bilen durmuşynda möhüm hikmeti bolan şany wakalaryň dowrlanylmagyna toplumyň esasy çemeleşilýänini aýdyň futnamasydyr. Häzirki döwürde halkyň saglygyny gorumak, jemetimizde sağlam durmuş ýere ularyny poýtalandyrmak, Hormat prezidentimin yol başlığına üstün nöklü durmuşa yaşlayan dövlet siyasetinin iler tutulayan uğurlarının bir hükmü buna kesitlenne. Şunu Lokman arkada amadan başlanacak ve iyi idare bilen işlenip tayarlanan sağlık devlet maqtatnamasına öngü sürülen vazifelerin yuqarı derecede amala aşılmasına mühim ehmet berliye. Bu orta yurdumun durlu konjektörüne hareket edeyen Lokmançlık idarelerinin işinin devrevap derecede anıp parmağına giyin yol açıyor. Mening göredi, bu ýary kara döwletini täze ýa-da munun galkagçy döwleti ýurdumyň durulykly ötüjüniň möhüm şertlerini berip bolan, falanly goruş ulgamynyň dünýäniň ösen tejribetine, oňky ýarykda man lukmançylyk ulgamynyň iň täze kadamlaryny laýyklykda kemelestirýän, nowa taýybiýetdir. Şunun bilen baglyklarda ýurdumyň durlyk günjeklerini we arkada hem de Aşgabat şäherlerini häzirki zaman talaplaryna ýokuwary halkara görkezijilerini laýyk gelýän Soalorwatym öýdä nä saglygy goruş ulgamy bilen bir hatarda, beden terbiýet boýunça sport ulgamyň hem hünärli hyzmatdaşlaryň ägirt uly geljegini baradygä bellendi. Bu gurda dünýäniň ösün tejribesini ösdürilmegi saglygy goruş edaralarynyň işiniň kämilleşdirilmegine we uly maýdanyň hünär derejesiniň ýokarlanmagyna özüniň oň täsir Masahatda sağlığı qoruş uluğamının yeten derecesi. Oni, münnü meylakta ötsürmen uğurları, hem de halkarı xilmatlaşılığını işenleştirmen vacib meseleleri aralı masahatlaşırlı. Masahatın davamına yurdumuzda sani bilimin iyidigdali ötsürmeni, sağlığı qoruş idarelerinin işinin kemiyleştirmeni, hem de ilata yitirliyan nukmaşılı xilmatlarının gornuşlarının ve derecesinin arttırma uğruna anlıp balayan işler varada gini işleyin məlumatlar Şunda innovasiýalaryň tagallı goruş ulgamyna oýgutmagyň täze usullarynyň ornaşdyrmagyň, iň dogry wajyp tehnologiýalaryň netijeli ösdürilmeginiň wajypdygy barada ýdilleýin. masalatatmazlar yurdumuzda gurulan halkara serginin ve on şehirlerine geçirilen ilma masalatın yukarı kurumaşılık derecesinin öpçün edilirliliği. Halkara kılmat taşlarını işlerinin üstünme konuşa devre derecesinde ekmet verili. Yani üçün Türkmen halkının milli lideri, Türkmen sağının halk masalatının başlığı Lokman Arkadağımda ve Hormat Prezidentimiz Arkadağlı Gakrıman Serdağımda tüyü sökten hoşarlık belirdiler. Hem de önde duruyan vizipelerin üstünlüklü yerine yetinme uğruna ehli tağılarlarına kaygırmacaktıklarına anlanırdılar. Bu yerde şahadat namalarının ve yürütü diplomların kovuşulmak ile sağlığı görüş, bilim ve sport, bir kara devletin tedi yağmının kalkıncı duruna atlı sergi ve halkarı alma masakıt öz işini tamamladı. Yurdumun durmuşuna mühk mehmeti olan sağlığı görüş ve derman sinayatı işgalarının günü münafi vetli geçerlen sağlığı bilim ve sport, bir kara devletin tedi yağmının kalkıncı duruna atlı halkarı alma masakıtının işi bölümçelerde devam etti. Mülün ödeyi halkara masalatına qaralan meselelerin anıq uğurlar oynşa işçenleştirilianının nova taqi beyanıdır. Belin şeali pekin paykız ummanı mağtumulu prağiyyirnin her örgüne tarihi hikmeti olan vaqalara yahtı gazi pursatları vissiniya. Şunna milli iqtisad etiminin pudoklarına şol sana sağlığı qoruş ulgumuna anıq bariyan işlerin hərəki yaqdayı olari münü meyliyakta üstünmün gelcəki uqlarına vaqlarına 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 Bölümçelerde yasağılığı goreş, bilim ve sport ulugumuna deyişli masalatlar gorelip, eğer ki durdu yurdumuzda gaxırman arkadamudun başına başlan, ve arkadara gaxırman serdarımudun parasatlı yol başlarına üstünlüklü durmuşu eşirleyen, devlet siyasatının durmuş ulugumunu nazarlayan, gavarada qazaklanma bildirleyen pikrashmanlar bolli. Şunun bilen baglykda jemetimizde sağlam durmuş ýere bolany potlanýar. Bu we bu gura degişli işlerin kanunçylyk binadyny kämilleşdirmek, lukmançylyk edaralaryny döwrewatlaşdyrmak we bu gura halkara hyzmat taşlygyny işlenmeşdirmek bilen baglaşyk meseleler döwletimiziň kimi halkara masalatın çeyaklarına bölümçelerde kurulan masalatlarda tağlı uğraş ulamına tədəşil teknologiyaları ornaştırmak, sanıq tisadetin durnuklu ötüşünü ölçün etmək, her kıdamanın ötün tecrübesini o innovasyon teknologiyaları esaslanıp yukarı dereceli hünermenlere tayarlamak yali uğurlar, her kıdamanın mükün bu dikbelerinin hatalına kesitlenni. Jemetimiz we sağdan durmuş şöle görerli berkit men wajib maslahatlarda sport ulugymyna herki zamanyň üçin tejribetini öýlleşdirmek halkara ýarışlaryna milli ýygyny toparlaryň herki zaman talaplaryna laýyk derejede taýýarlanmagyny ýolagymyk meselelerine möhüm Bolsa, sağlyk goraş, bilim we sport ulgamlaryna ösüp gelýän ýaş nesillerin beden taýdan sagdalmalmagy, olaryň dünýä alymyna çuňur aralaşmagy we jemgyýetde köpçülikleriň beden terbiýasynyň ýokary netijeli sportyň ösdürilmegi boýunça zerur işleriň amala aşyrmagyna mümkinçilik berýär. Inge sahasy bolsa ýaşlaryň arasynda alym bilim beýleşikligini guramak, häzirki döwrüň möhüm meselesi bolmagyna galyar. bölümçelerde geçerlen masraflarda son kıyılarda garasadık emişeli bir taraf Türkmenistan'ın öngü sürüyen başlangıçlarının halkara genişliğine ıkrar edil yani aydırlı. Bu orta üzüçlerin belentliklerine tarap bedev vadilin önemli kadem orayan yurdumudun ehli uğurlar uvanşa sağlaşı üzüçün üpçüne diye. Son kıyılarda yurdumuda durmuş ulgamlarına ayretiyna sağlı uğuruş alın bilim ve sport uğurlar uvanşa eğer tülü üzüçlerin kazanlı liyanağını bellemek yakamlı. Bunun gady Türkmen ýaşlarynyň halkara giňişligine geçilen beýetçilere ýeňe gatnaşyp, ýokary derejelere munasyp bolmagyna aýratyn rahmetliler. Şunun bilen baglanykda gahrman arkadaşymyzda başlanan başlanan beýik maksatlaryň arkadaşly gahrman ferdarymyzyň ýol başlanyşyna üstünlikli durmuşy ösülmek netijesinde halkara hyzmatdaşlyk ösüjüň täze derejesine çykdy. O orta yordimini durmus olugamini dekhme cheken hinarminirin bayi teziriwa toplamona o yordimizi amana salayan beyik maktadlarin halkara genishligini akrar edilmigini mekumdir. bölümçelerde <laughs> geçirilen masraatlara katnacılar <laughs> yurdumuzda halkara kılmat taşlığını üstürmek buğurdu. Neticede işler <laughs> alparma konşa dövrü derecesinde ehmet birliyen uçin kahraman arka damıda ve korumat prezidenti bide tüy sirepten hoşarlık bildirdiler. Hem de ünlü duruyan vizipelerin üstünlüklü amala asılma uğruna tecrübelerini bilim basanaklarını kaygırmacaklarını ananırdılar. Ender Ödömüş, Turkiya'nın koçunursiyelinin profesori, pediatr kardiolog Men Aşgabatda sağlyk goruş, bilim we sport berqarar diýýän täze ýa-nyň galkynçy döwrüne atly halkara alyn maslahatyna gatnaşmany geldim. Men üçin Turkiýanyň ökülü kümünni bu ýerde dünýäniň görnükli alimleri we alymy işgärlerden bir maslahatda gatnaşmak öwrenip bu ýetendirji. Biz türk halky türkmenler bilen öwrenmedi, dogun bir millet hasaby diýärdi. Bizim ýurdumyzyň öwren ýa-nyň Gelecektik hem biz ehli uğurlurdu şol sahanını bilim, sağlık, sport ve beyleki uğurlurdun hizmetleştirmizi hansı özdeştirir ümit ediyariz. Men üçün bu acayip davara katlaşmak öğren ulu bağıt. Şehirli çayarlar katlaşmağa dörüldüğün mümkünçülükler üçün Türkmen sahanın hormatlı prezidentine ve kakrıman arka dağı sağ olsun ayy ayy Sezmin başında şeýle ulama şöle ören ýekmetli bolan halkara çaýra gatnaşmak gadyr edilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň şuňur hökümeti maglany prezidentine we türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaky hoşalyk millerýan Türkmenistana sağlyk goraş bilim we sport ulgamlaryny binadyny hasa berkitmek maksady bilen ählamatly şertler döredilýär. Bu orda ilkin zunavatda inovasyon teknologiyalar vönca halkara xidmatta aslanı gingertmekliga ayrati nünsiyarliya. Munuwber buýuk halkary sergini, buýuk halkary ilmi maslahatyny dowamyna da aýdyn goýdy ýetirdik. Türkmen halkynyň milli lideri we gahryman arkada hem başlanýan bilen bu şuňur hormatly Prezidentiň ýolbaşçylygynda Türkmen saňa saglygy goruş ulgamyny ösdürmek boýunça uly işler anyk bardy. Häzirki döwürde ýurdunyň ähli ýaýlaryna täze tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan döwre we saglyk merkezleri iňlis derejede gurlup bolmaga garaşly. Olar halka ýokary derejede hyzmat edýär. Porto tom peýdalanyp, çeýle giň gowrumly halkara çäran geçirmäge oňatlaşmaga döredinin mümkinçiligi üçin ýene döwür gedek. Türkmenistanyň hormatly prezidentine we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkada goşalym millerian sag bolun. Men Täjibaýew Şamil Turkmenistan'ı geçirilen halkara masalında Qadağıstan Dövütünün profesori, şeydik hem Birleşim Milletli Qurumuzun Şahalar Qadağısının bilərimin Biz köp iýmit meselesi häzirki döwürde ýokunçlar keselleriň öňlenmekde wajyp meseleleriň biri bolup durýar. Eneleriň we şahalaryň saglygyny gormakda rejeli iýmitlenmek öwrenen wajyp. Türkmen sanyny bu ugry boýunça bir näçe barra işler geçirilýär we netijeli işler anyp barlar. Bu geçirilen masalaty işin häsiýet maqsuw bolly Türkmen sanyny hormatly prezidentine we gahrymanlyk dağı şeýle mümkinçilikler döredip berýänini öz sawulsyndarmaýdyň. Sawulyň Men Moskvanın Gelm Gold Sadınnaqı Göz Keserleri İnstitutunun ilmi işgari Luqmançılıq iliminin kandidati Galina Davydova. Aşavatda sağlı qoruş, bilim ve sport bir karar dövlətün təzə yamının qalqınşı dövrnatli xalqara maslaqatına qatnaşmana gəllim. Men üçün Rusiyanın wekili xkmünü bir yerdə dünyanın görnuklu alimları və ölmin bilen bilən barmatla da qtnaşmaq örən buyçourca. Bizdi yoğurtlarımudan örən assnışıqla qtnaaşııqlar var. Gelcək deə biz əkli uğur lordun. Şol sanaa sağlıq uyquomlarını no xizmat taşlamay xam özürrörr seb umid Men üçün bu acayb davara qtnaşmaq. Üən ul baxdır şeyə çərələrə qtnaşmaağıı döröddülönn mümkünçülukklar üçün Turkmsanın xormatlı prezidentinə we gahrman arka dağı sağ bolsun aydian. Men bütün dünya sağlığı oruç kuramasının Qazaqstan'a yerbols ku Yerbol Spataev. Sağ lokmançılık ulgomy hädirki döwürde dünýäniň wajyp meselesi bolup durýa. Biz maslahatyň dowamyna sağ lokmançylyk ulgomy boýunça pikir alyşdyk, tejribe paýlaşdyk. Geljeki işleri ara alyp maslahatlaşdyk. Hädirki döwürde ýurdun ähli ýerlerini täze tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan Dugrovap sport merkezleri, stadionlar, beden terbiýe sagallyş toplumlary, raýatlara ruhu we beden taýdan fagdyn ösmäge hyzmat edýär. Prototon peýdalanyp, şeýle giň ogrumly harakara çäýren geçirmäge we oňa gatnaşmaga döredýän ähli mümkinçilikler üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentini we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağı hoşallygy bildirýär. Sag Sağlığı qoruş, bilim və sport berqara dövlətinin təzyiq yamının qalxınç dövrünə atlı sirginin və xalqara məsələtinin çəkilərinə dəsarə dövlətlərin belli professor Luqman Rey yurdumuzun sağlığı qoruş qulomunun işgərlərlərin duruşuşdular, təcrübə paylaşdılar, həm də operasiyalar keçirdilər. Nəticəli həm də işin xəyətdə keçən duruşuşların davamına sağlığı qoruş qulomuna xidmət təşkilən hər kiyəqdə və nə məmləkətdə östürmən Edi diyarımızda Türkmen insanın salı oraylış ve derman finati güni günü giyin yerimde belliyem keçirli. Yokkori ruh bilinti baxtiyar bayramçılı çayirleri, bahtiyar halkımadan sağlığı oraylış ulgumunun işkarlarını çekken, asırlı zekmetini oyyan hormatunun aydın beyan ol pida çıktı. Turkmen sanın sağlığı oruşu derman fenaati işgarlarının gün münasibetli Aşqabat, Arxadar, Şehir ve yurdumuzun olayetlarına beden köpçüklüyün çayarlar olli. Ýurdumyzyň şaany öçüşleri, Döwlet Saglyk Nazaryýetiniň we Saglyk guramalarynyň we berilen ululykly we öns, ülkämiziň şar ýaňyny gurup ulunmagy berilen saglyk öýleri, ösen lukmançylyk inženerleri we inžanlaşdyryjylar, döreweb haffahanalar, saglyk merkezleri, ýolatlyk saglygyny goramakda hemde keselleriň öňüni almakda annyp barýan iň ýerli we ýerli ýerlerdeki täsirli gurunglar bayramçylyk çykışlaryny efafi özdüzi Çıxşı edənlər sağlığı qoruş ulğumunu yetilən bilin sepkitlərdə Turkman xalqının milli lideri Qaxraman Luqman arqadağımızın xizmatını ayrətin bellemek bilen acayib zamanamızı arqadağlı Qaxraman ferdarımızın çoğur oylun şüqlü dövlü siyasatının nəticəsində ulğumun işini izdərli kəmilləşdirləb dəbkinli üstürləyəni nəqtap geçdilər. Bayramçılıq gününü işini tutun yerlə zəhmətə bilən xasa tapavutlanan Luqmanları yadiyarik soğuklar qoşurlu. Çıkışlarda milli liderimizin hem de arkadağını kahraman ferdanımızın ulu tağallalar neticesinde sağlığı uğruş ulgumunun dünya ulgumunun derecesine çıkayanın bu yüzden üçüne bellek geçirli. Bunun ozi yurdumuzu geçirliyen onuyundurmuş uğurlu siyasatının Bu siyasat dünya bilileşiyonun hem de yeri halkarı kurumlarının giyin ikrarnamasını iyi vurli.

Şonuçiňe güneşi diýarmyzda ehlil halky, milli liderimizden hem de arka da arha gahryman ferdarymyzyň durmuşy geçiren ehlil özür möhürini doly goldaýarlar. Amala aşyrylan ýeşirä munadyp goşunt goşmak her bir adamyň baş maksadyny üýwürmler diýip çıkışlarda aýratyn nukdaýly. Şol çıkışlarda ýurdumyzy amala aşyrýan tarihy özür möhüriniň bu ulgumda gađanylan usulçylyklar wazby belentini netirle. Joşquny tanyslar aýratyn ýokur ruhlandyryp döretdi. Şirin uwazda aydymlar, gowunu törje saadaşyklı tanslar, gazaqlı folklor çıkışlary bayramçyl şäherlerini şowhunlar tarap aýratyn bedegi berdi. Bilin uwazdan ýanyna nurany aydymlar, iýil saglygy ýurt baýlygyna deňelýän berkhar watan mazaraýatlaryny jan saglygy bagtiýar hem eşre durmuş warady edilýän aladalar, ýurdumyzyň depkini ötüşleri, bagtiýar zamanamyz, döwlet başlygymyzyň rowaş işleri aýdyň beýan tapdy. Dabara aşanlar halkımızdan sağlığı uğruna yağda olsadı aradalar ediyen Türkmen halkının belirliyileri Kahraman arkadağımızı hem de Hormutlu Prezidentimiz arkadağlayı Kahraman Fiyerdağımızı yürüklerin törünün çatıkan alkış hem hoş sözlerini beyan ettiler. Hormatlab Nurnuwarsa yurdumyň welaýetlerine we paýtagtyma Aşgabatda 10-njy oktýabrda saat 20-den 11-nji oktýabrda saat 20-nji bolsa habar berdi. Türkmenistanyň gidermetrologiýa barada gullugynyň merýany habar bilen tanşylýar. Balkan ulanatini utkab turiyan bulut uqwa wulub adimradab kulna gordon tiyiliz kunt 9-14 metra yetiyan shimal ufer uqwa gijetna 12-17 gradus, gunnidunna 22-27 gradus. Kenarik taraptarna olsa 10-24 graduz mail olarum. Akhar ulanatini utkab turiyan bulut uqwa wulub adimradab kulna gordon tiyiliz 14 metra yetiyan shimal ufer uqwa gijetna 12-17 gradus, gunnidunna 23-24 graduz mail olarum. Maru olanatini az kim bulut xoba bolup adem rabat kun matardan tiles kun to sikr 13 metr yetyan şimal uktar. Xoba gejesine 11 16 gradus gunnidini 24 29 gradus mayl bolar. Leva polanatini utkap turgan bulut xoba bolup adem rabat kun matardan tiles kun 10 15 metr yetyan şimal uktar. Xoba gejesine 11-16 gradus, 22-27 gradus, gün orta etraplarını 31 gradu şeyli mail olarım. Daşoğudu olayatı nütgap duruyan bulutu xova ol, gün matardan tildi 9-14 metre yetiyan şemal uksarım. Xova gecetini 7-12 gradus, günnüdünü 18-23 gradus mail olarım. Paýtahtymyz Aşgabatda ýetgab turýan bulut howa wolp, demiradyk hawa temperaturady 10-13 metra ýetýän şimal ugurly howa gijyny 15-17 gradus, günündäni 24-26 gradus maý bolarym. Ýurdumyz boýunça oktýabr aýynyň 10-ny magnit hadisatynyň udurnyksyz ýagdaýda bolmagy Edit vatanışlar, güyüz pasını xovanın derecesinin ütkəb duruyan ıgın nadar alıp, pasırın ayrı tinlıklarına layıklıkta geyinmegi, şahsi və cəmiyyəçilik arasaçılık dizgünlərini bərca etməkdə masalat bəriyəs. Bələr bərca edilse, yirin pasını öz sağlığınızı qorab bilərsiniz. Mähriban dymlar şunun bilen Watan habarlary gep işimi jemleýär. Bir karary döwletin täze ýa-myň halkynyň ýurduny, atow Watanymyz Türkmenistan ähli wagatlarda täşwir etdirsin. Ähli täşwirmözüňi we halkyň beghywydy, çünki bining nurdumyzy döwlet adam şunyr. Hoş tagalýan gowy